akal tekatçılık toplumuna degişli. Onun teyidinde çaptuari 3. dereceli çaptuar Merdanhan Ağamradov. 2. belgidäki şertli Şahan hemde Kaşgır diyen atların netli. Olam Türkmenistan'ın prezidentinin akal tekatçılık toplumuna degişli. Onun teyidi Mehmedov çaptuari Avanay vadındaki Halkara Atçılık Akademiyasının talibi devletkelli Mehmedov. 3. belgidäki Begencim Bahreyn hemde gerek kullen atların netli. Türkmenistan'ın prezidentinin akal tekatçılık toplumuna degişli. Onun teyidi Türkmenistan'ın at kazanan asınadı Mehmedov çaptuari Aymurat Atayev. 4. belgidäki Yar Soğusulcuk Salih. Ol saatlık hemde mayta diyen atların netli. Türkmenistan'ın prezidentinin akal tekatçılık toplumuna degişli. Onun teyidi Türkmenistan'ın Uttat Halifa çaptuari Orad Murat Annalev çaptuari Şöhrat Tariyev. 5. belgidäki Kaplan 2. Ol Kaplan hemde Tatım diyen atların netli. Türkmenistan'ın İçeri İşler Ministerliğine degişli. Onun teyidi 3. dereceli teyit Ögöz Murat Yalqab çaptuari Yunus Cummadov. 6. belgidäki Dorgus ol Melavas hemde Elwan diyen atların netli. Ol Türkmenistan'ın baş prokuraturasına degişli. Onun teyidi Hedret Babalev çaptuari 3. dereceli çaptuar Akbal Taparov. 7. belgidäki Yar Soğusulcuk Gulbakar 2. Ol Alparslan hemde Gulbakar diyen atların netli. Ol Türkmenistan'ın Gökür Kadiyetine degişli. Onun teyidi Türkmenistan'ın at kazanan asınadı Melik Tayleyev çaptuari Türkmen Devlet Binagarlık ve Kuruluş İnstitutu'nun talebi Atlamoli Allanazarov. 8. belgidäki Yar Soğusulcuk Melogus. Ol Yağmur hemde Meltem diyen atların netli. Aşkıva şehir hakimliğine degişli. Onun teyidi Kemal Kadirov çaptuari Berdi Atasov. 9. belgide Qayduusuz. Kulonğum hemde Gülalak diyen atların netli. Ol Türkmenğa Devlet Kanserinin Beherden atçılık hocalığına degişli. Qayduusuzun teyidi Basim Muhammedov çaptuari İbrahim Qurbanov. Yine 10. belgidäki Yar Soğusulyan boldy Sanjar. Ol Alparslan hemde Yardımlı diyen atların netli. Türkmen Hime Devlet Kanserine degişli. Onun teyidi Süleymanov çaptuari Emrayev. Yine de tekradın çapşıkta beyatleşecek atların tanığı. Yine olar kefitlenen menzili kompüterin görközü ali şeyle uğur oyunca çapıp geçerler. Ünsverin can kakıllı atlar yola düştüler. Yol bolsun oğlanlar. Saygı edip aman gelin. Allah'a yarınız. Yine Turuvas'tan Begencim çapı yodasının iç yüzünü alıp yüngden gelmegini devam ediyor. Yine Turuvas'tan yüngden gelen Begencim. Yine 2. oğlum Yovşan geliyor. Elbette ente kaçara koguramaya var. Şoňsuynem leylakatlarım öz orunlarını ütkötseler gerek. Ya bulan haýsy berilen tamay etsen edibermeli. Hemmedem can köýürlüň arasyna uly soğuğun döretmegi başarýan atlar. Elbette akal tekatlaryny söýmerlik asla mümkin näme. Sebäbi olar çapy ýodasyny insanlara, tomarşylara uruhy lezzet paýlaýar. Häzirem ýagda üýtgänak Begencim häzirem öňüne at geçirmän öňdeligi özünde saklaýar. Ine inni Melogus şomaly bogrady. Ine ol Melogus 2-nji orna geçýär. Ine Melogus Begencimin sagyrdan ýatsan parýa diýen ýaly. Şeýle de ne Yowşanam Begencimem umuman aýdanyňda mehran illeşler. Atlar öz arasyna dartynly fırsatlar emele getirýärler. Ine de salgyndan saýlanýan atlar dogry ýolly ýöňde ardyly pellagana, ine ardyly pellagana barýan ýolly çekeleşikli fırsatlar hasta qydýa. Atda ayak bar, şeýle bolansaňyna çapy ýodalary görnäýle görnüşde. Ine häzir Begencim bilen Kaplan arasyna dartynly fırsatlar, şeýle çekeleşikli fırsatlar bilen emine şaly öz ýeňşini bayram edýär.
saatlyk hem de maydanyň netli şaly soňky metrlerde çapy ýodadynyň iç ýüzüni alyp badyna bad goşup hormatly prezidentimize toy şatlygyny getirýär. Gözüňiz aýdyn. Arkadaly gahman herdarymyz, inetediň ajaýyp melatyňyz şaly. Bugünkü toy gününiň 8-nji sapşygyna da bide toy şatlygyny getirýär. Koy şeýle şatlykly pursatlaryň göwri köp bolsun. Mehriban illeşler. Gelin biz bolsa häzir atlaryň mendilleri geçýän pursatlaryny gaýta fin edelim. Ine fin laň tomes edin. Atlar görnäýle gudrat görkezýärler. Çapy ýodalary diýen gyzýar. Onu bolsa biziň behişli akalteki atlarymyz gyzdyrýar. Häzir şalyň şanyny ýanglanjak şerin owazly aýdym dinläliň. Kuşkonur läşime Girat meni sandı bile fin yetireyim Çöl yerlerde susulup da kalmasam Girat meni sandı bile fin yetirey Hayır yetireyim Ay gıyrat ayağa kaldıralım kakayın Ay dıyırından asağın yine yakayın Alsam imin bir ve güllün bakayın Gıyrat beni sandı bile fin yetirey Hayır yetirey Ay sandı bile kalıplı aramı Ay senden özge bulmaz bizine şeremizeyim 18 yerimizin düştü yaramız Gıyrat beni sandı bile fin yetirey Hayır yetireyim Ayınam göre pirim bana yetiver Yetive yaramıza gel bilkim ah yediver Ollu yuvan görüğünü eltever Girat beni sandı bile fin yetirey Hayır yetirey Beni sandı bile fin yetirey Hayır yetirey Yine yeňşine buýdanyp barýan şalyny görýäňiz. Yine şalyny bugünkü ýarşy Türkmenistanyň Ustad Halifa çapdywary Orad Murat Annali taýarlapdyr. Yine şalynyň yeňşine boldy Edwer çapdywar Şöhrat Sarif şärik bolýar. Yine ajaýyp şalyny fiýinleýär. Keremli Türkmen topragyna ösürilip yetiştirilýän ajaýyp atlarymyzyň nesilleriniň biri şaly häzirki pursatda bayrak gowşurulýan meydançada. Neteýdiň hem çapdywaryň hem ahlatlary ýerine düşýär. Ine dilleri tenali hormatly ýaşylarymyz bolsa, asylly arzuwlar bilen, ýaşy netler, umytlar bilen
Hormatly prezidentimizin melatyna fiýla terpay gowşurýarlar. Ene onuň boýnuna uly düýpli gaýgaç daňýarlar. Ene tagyrdyna da ajaýyp göllü, kuş göllü, gözüň ýagyny barýan türkmen halsy terpay ýapylýar. Fiýla terpaýyň gutly bolsun şaly hemem hormatly prezidentimiz. Goý hemişe şeýdip toýdun ýetirip durdun. Geliňini eminleriň çykaran gutornukly netijeler bilen tanışyp geçeliň. Kellahana birinji bolup gelen şaly bellenilen aralygy 2 minut 4,6 sekundda geçdi. Kellahanadan ikinji bolup 5-nji belgidäki Kaplan ikinji diýen Dorat geçdi. Onuň görkezden wagty 2 minut 4,8 sekundda diýen. Kellahana 3-nji bolup 8-nji belgidäki Melaguş geldi. Onuň görkezden wagty 2 minut 6,4 sekundda diýen. Şeýlelikde Kellahana 4-nji bolup 3-nji belgidäki Begenjim, 5-nji bolup 6-njy belgidäki Dorgus, 6-njy bolup 1-nji belgidäki Ýowşan, 7-nji bolup 2-nji belgidäki Şertli, 8-nji bolup 7-nji belgidäki Gulbahar 2-nji, hemem 9-njy bolup 10-njy belgidäki Sanjar diýen atlar geldi. Ene tekin çapsyn gutornukly netijeleri hemem onu atlaryň eýlen orunlary şulardan ibarat. Nobat bolsa mehman ýyllaşlar 9-njy çapsynky. Mehman ýyllaşlar 9-njy çapyşykda 4 hemde uly ýaşaratlar 2000 metr aralykdan tinagdan geçer. Olar haýdalar, ine olar 1-nji belgidäki Goç ýigit Gülistan hemde Keramat diýen atlaryň netli. Türkmenistanyň prezidentiniň akalteki atçylyk toplumyna degişli. Onuň teýti Türkmenistanyň atgynyň asynady Şeýirmurat Agamradow, çapwary Usta çapwary ýerdim Begençmurat Agamradow. Ikinji belgidäki Bayramly, bol bir taraplyk hemde ak dere diýen atlaryň netli. Bayramly hem Türkmenistanyň prezidentiniň akalteki atçylyk toplumyna degişli. Onuň teýti Türkmenistanyň atgynyň asynady Muhammedow, çapwary Keýtgelli Guljanow. Üçüncü belgidäki Ýardamly ýadgerli hemde dagdan diýen atlaryň netli. Türkmenistanyň prezidentiniň akalteki atçylyk toplumyna degişli. Onuň teýti Türkmenistanyň atgynyň asynady Toýlmurat Babaýew, çapwary Baba Babaýew. Babany ýardamlyda gördük. 4-nji belgide Daşgala, Dagan hemde ygtyýar diýen atlaryň netli. Ol Türkmenistanyň aragatnaşyk ministrligine degişli. Onuň teýti Şeýh Nefedow, çapwary Türkmen Döwlet Binagarlyk we Guruluş Institutynyň talebi Atlamoly Alla Nazarow. 5-nji belgidäki Garat bolsa Gelecek gelýär Gökgali hemde ýadyň men atlaryň netli. Aşgabat şäher häkimligine degişli. Onuň teýdi Kemal Hydyrow, çapwary Berdi Ataşew. 6-njy belgidäki ýarşa goşulýan Nurly Dalbedow hemde Altynay diýen atlaryň netli. Ol nur önümleri Tewda Guruluşyk hojalyk jemgyýetine degişli. Onuň teýdi Usta Ferdar Gylçmamadow, çapwary Yunus Jummadow. Ne oýnakpak gelýän Nurlyny görýäňiz. 7-nji belgidäki Garaguş Kerwentay hemde gödelleýän atlaryň netli. Ilmurat Nurdiýewiň hojalygy, onuň teýdi Usta Ýazmurat Aşerow, çapwary Ibrahim Gurbanow. 8-nji belgidäki ýarşa goşulýan Sewer dagy Merhaba hemde Garakeyik diýen atlaryň netli. Ol Muhammed Ýasin
Murat Berdiýewiň hojalyk aty, onuň teýidi Ustad Seyit Atamurat Miradaliýew, çapsuwary Resul Bayramaliýew. Ine mehriban illeşler 9-njy çapyşykda 2000 metr aralykdan bätleşjek 4 hemde ulýaşar atlaryň sany bilen tanyş boldyk. Ine şol sanyny sizler ekranda synlaýaňyz. Ine bu atlar toýçy märakäň öňünden 2 gedek aýla görüp geçip giderler. Ine olar görseňiz ýaly şeýle ugur boýunça hem çaparlar. Jan hakylly, atlar ýola düşdiler. Allah ýaryňyz oglanlar, sag edip aman gelin. Ine olar häzir birinji gedekde toýçy märakäň öňünden bir toplum bolup geçip barýarlar. Ine ajaýyp görnüşler, ajaýyp şekiller. Çapy ýodasyny gedeýän atlar, ine olar toýnagandan uçsun saçaradyp barýarlar. Ine häzir ýaryň öňüni nurly çekýär, onuň ýerýänynam gelecek barýar. Häzir aýagda şeýle nurly bilen gelecek ýaryň öňüni çekýär. Ýöne beýlekatlaram tekler ýalakdal ýöne ene görseňiz ýaly nurly beýlekatlardan häzir arany bir näme açygyrak ýagdaýda barýar. İkinji olum ýa-da beýlekatlar ýaly gelecek barýar. Beýlekatlar boldy bir toplumrak ýagdaýda diýen ýaly. Häzir hem ýagdaý ýükkäne. Ine laçyn guş ýaly howany böwrüp barýan algyr guşlarymyz. Ine nurly häzirim ýaryň öňüni çekýär. Ine inni goççygydem çapy ýodasyň orta gürpünden alyp ogurady. Şu wagda çenlä goççygyt ýyrak gürpden gelýärdi. Ine inni goççygyt ikinji orna geçýär. Boluna kem-kemden nurlyň ýygynyň ýetmäge çalyşýar. Ine goççygyt ol gelecek bilen bätleşýär. Näme goççygyt gelecek bilen bätleşýär. Näme goççygyt kem-kemden ýöňe saýlanmaga çalyşýar. Ine atlar soňky urumdan öwürlüp ine salgymdan taýlanyp dogry ýola düşýärler. Atda ayak bolsa öwü tiýin bolmady ýa. Ine ýaryň öňüni çekip barýan goççygyt täzir ardyly pellahana bolan aralygy kem-kemden ýygyrýar. Goççygyt ine beýlekatlarym onuň deňine ýetmäge çalyşýarlar ýöne goççygyt täzir aper berenok. Goççygyt pellahanadan birinji bolup geçýär. Ol şeýle dediýär. Berekella goççygyt. Ine goççygyt bugünkü toý gününiň 9-njy çapşygyna ýene-de hormatly prezidentimize toý şatlygyny getirýär. Goý şeýle şatlykly pursatlaryň ýögüri köp bolsun. Ne Türkmenistan gatgyny aşnady Şeýermurat Agymratyň ihlasly zähmeti öz miýwetini berýär. Ine goççygydyň ýeňsine boldy Ustad çapwar ýigidimiz Şeýermurat Agymraty şärik bolmagy başarýar. Ine goççygyt bilen bir dil tapşan Şeýermurat Agymratyň häzirki pursatda çapy ýodasynyň iç ýüzüni alyp ardyly pellagana okturylyp gelýän pursatyny syne diýäňiz mehriban illeşler. Gelin biz bolsa häzir atlaryň mendilleri geçýän pursatlaryny gaýta syne edelim. Ajaýyp şekiller synlaýak, goççygydyň şanyny ýanglanjak şirin owazly aýdym diňläliň. Kanat bağla kalbimize, güç kuvvet verin bedevlere. Toylar tutyan halkımıza, şan şöhret verin bedevlere. Alkış ediler kadalar,
Çapatım çap bedevim Hey, hey Menzile yetbedevim Türkmene karda sayılan Bekiştin nur çaylan Bedelliğine mayılan Gözler kuvancı bedevler Alkış gelir arkadağa Arkada meser varmağa Hayranı dünya size Kudratsiz kerem bedevler Çapatım çap bedevim Menziller geç bedevim Toylar tut yaşanına Aylovda uç bedevim Çapatım çap bedevim Menziller geç bedevim Toylar tut yaşanına Aylovda uç bedevim Çapatım çap bedevim Menziller geç bedevim Toylar tut yaşanına Aylovda uç bedevim Çapatım çap bedevim Menziller geç bedevim Toylar tut yaşanına Aylovda uç bedevim İllaşlar, ine de bir hormatly prezidentimizin Goçyigitden Doratın şanına ýanglanan şırın owadly aýdymam dinledik. Ine häzir boldy milli liwatly ýigitlerime Goçyigidi bayrak gowşurlayan meýdança tile hormat bilen alyp gelýärler. Ine öz begencine buýsan, ýani Goçyigit bayrak gowşurlayan meýdançada. Ine onuň ýeňşine bolsa usta çapwar ýigdimi aşnatlar maşgalasyndan bolan Begenç Murat Ağamradow olana Goçygidiň ýeňşine şärik bolýar. Olam häzirki pursatda bayrak gowşurlayan meýdançada. Ine orny tördäki dilleri kenali hormatly ýaşullarymyz Goçygidiň boýnuna uly düýpli gıýňaşdan ýalar. Ine onuň tagardyna da häzir ajaýyp göllü türkmen halytyny tiýle terpa ýaparlar. Bizim hormatly prezidentimizi hemem Goçygidi gazanan üstünlügi, ýeňşi, şeýle de münasip bolan toý paýlary bilen tüýsürekden otlaýar. Goý ýeneki toýlarda hem şeýle ýeňişler, şeýle tiýle terpaýlar dowamly bolsun. Gelingini netijeler bilen tanşalyň. 9-njy çapyşykda 2 metr aralykdan geçirilen bäsleşikde Goçygit ýeňji bolup, şeýle aralygy ol 2 minut 19,6 sekundda geçmegi başardy. Pellahana ikinci bolup 6-njy belgidäki Nurlu diyen qarat geldi. Onun görkezden wagty 2 minut 20,2 sekunda deň. Ine Nur önümleri Sewda Guruluş Hojalyk Jemgyýetine degişli bolan Nurlu ikinji orny eýläp, ine ataýlaryna da toý şatlygyny getirýär. Pellahana 3-nji bolup 5-nji belgidäki gelecek diyen qarat geldi. Onun görkezden wagty 2 minut 20,3 sekunda deň boldy. Şeýlelikde Pellahanadan 4-nji bolup 3-nji belgidäki ýardamly, 5-nji bolup 4-nji belgidäki daşgala, 6-njy bolup 7-nji belgidäki garagoş, 7-nji bolup 8-nji belgidäki Sögür dagy, 8-nji bolup hem 2-nji belgidäki Bayramly diyen atlar geçdi. Ine 9-njy çapşyň tornukly netijeleri hem onun atlaryň eýlen orunlary şulardan ibarat. Mehrani illäşler 10-njy çapyşykda aralyk ýene-de 2000 metrden kepitlendi. Birinji belgidäki Begdady, Bahreyn hemde Armut diýen atlaryň netli. Begdady
Türkmenistan'ın prezidentinin akalteki atçılık toplumuna degişli. Onun teýisi Türkmenistan'ın atqydynyň aşnaty Salih Rahimov çaptuary Abannay wadynaky halkara atçılık akademiýatynyň talebi Şagelli Maradow. İkinji belgide Goja Meýdan. Gözbaş hemde Gyzgala diýen atlaryň netli. Ol Türkmenistan'ın prezidentinin akalteki atçılık toplumuna degişli. Onun teýisi Türkmenistan'ın atqydynyň aşnaty Muhammed Hoja Muhammedow çaptuary Abannay wadynaky halkara atçılık akademiýatynyň talebi Rahim Gurbanow. Ine nowat çapy ýodatyna çykyp Toýçmy araka bilen tanıştyrylýan atlar. Bu görýäňiz 3-nji belgidäki Gönebek. Ine meşhur sadanlaň adyna ýanylyp takylan Gönebek diýen dorat görýäňiz. Ol Günhanjar hemde Perwana Oguş diýen atlaryň netli. Gönebek Türkmenistanyň prezidentiniň akalteki atçylyk toplumuna degişli. Onun teýisi Türkmenistanyň Usta Ali Paçapsuary Oraz Murat Annaliyev çapsuary Şöhrat Sarif. 4-nji belgidäki Gutly. Bukarat Gülistan hemde Ajap diýen atlaryň netli. Türkmenistanyň prezidentiniň akalteki atçylyk toplumuna degişli. Onun teýisi Türkmenistanyň atqydynyň aşnaty Atşapar Bajamow çapsuary Nedir Annamradow. 5-nji belgidäki Dowamat Talbedow hemde Akmanglay diýen atlaryň netli. Dowamat Türkmenistanyň prezidentiniň akalteki atçylyk toplumuna degişli. Onun teýisi Türkmenistanyň atqydynyň aşnaty Şermurat Agamradow çapsuary Baba Babaýew. Ine Babany biz Dowamatda gördük. 6-njy belgidäki bolsa Adamat. Bu dorat artlan hemde gödelleýän atlaryň netli. Türkmenga döwlet konserniň bärden atçylyk hojalygyna degişli. Onun teýisi Türkmenistanyň atqydynyň aşnaty Döwran Muratquliýew çapsuary Türkmen Döwlet Binagarlyk we Guruluşyk Institutynyň talebi Aslamoly Allanazara. 7-nji belgidäki Garayel. Bu gara at meýdan hemde awadan diýen atlaryň netli. Garayel Aşgabat atçylyk sport toplumuna degişli. Onun teýisi Guwaýew çapsuary Yunus Jummadow. Ene mehriban illeşler, on çapşykda beýatleşek atlaryň tertibi bilen tanışdyk. Ene jemi 7 sany 4 hemde ul ýaşar atlar. Ene şol sanyň sizädir ekranda dinleýäňiz. Ene bu atlar kefiýetlenen 2000 metr aralygy kompýuteriň görkezişi ýaly şeýle ugur boýunça hem çapyp geçerler. Diýmek atlar bu gedek hem tomurçylyň öňünden 2 gedek aýlaw berip geçip giderler. Olar ikinji gedekde ardaly pellahana gelerler. Ünseriň mehriban illeşler, ene de atlar ýola düşdiler. Ýol bolsun olanlar, sag edip aman gelin. Allah ýaryňyz. Ene olar häzir birinji gedekde Toýçmy arakan öňünden geçip barýar. Häzir Gönebek ýarysyň öňün çekýär. Elbetde entek gaçara kowara maý bar. Ene toýnagynyň uçgun saçara diýen atlar, men diýen atlar diýili kuwwatly. Diýiwatly. 4 hemde ul ýaşar atlar. Nädir çapy ýodatynyň 300-ni Gönebek alyp gelýär. Onuň gapdalyna da Adamat bar. Adamat täzer ikinji bolup barýar. Elbetde ente gaçara kowara maý bar. Şoň üçin atlaryň eýleýän orunlary ýükkäýmekde mümkin. Bu atlaryň haýty birinden tamaýetden edibermeliler. Ine jan köýürlüň arasyna şowkun nöre diýen atlar. Ine Gönebek çapy ýodatynyň 300-ni alyp gelýär. Häzir Adamat 4-nji bolup gelýär. Ine Gönebek intege mädir öňden gelmegini dowam edýär. Ine Dowamat bilen Gönebek'iň arasyna dartgynly pursatlar emele gelýär. Begdada da 3-nji bolup barýar. Begdadyna daş tarapdan alýar. Çapy ýodatynyň 300-inden Gönebek onuň gapdalyna Dowamat Gönebek Begdada. Ine Begdadaň hem aýagursy batlanýar. Ine ortarak görüpi
Saylawalan Begdada da albuğradı. Yine diýsen çekeleşke pordatlar. Yine doğru yol üçün atlan arasındaki darpınlı pordatları tine diýäňiz. Yine dewamat bilen Begdadan arasındaki diýsen çekeleşke pordatlar. İň soňky metrler dewamat Begdada. Yine gözüňiz aýdyn mehriban prezidentimiz. Yine sizin ajaýyp nurana doğratyňyz. Umumanana doğratlaňyz ýyzlygyna tellahana gelýärler. Gözüňiz aýdyn hormatly prezidentimiz. Ine dalbedew hemde akmaňlaryň netli dewamat bugünkü toý gününiň jemleýiji 10-njy çapsygyny da size toý şahatlygyny getirýär. Goý şeýle şahatlykly fırsatlaryň ýöwri köp bolsun. Ine dewamatyň atasy dalbedewem öz döwrüne bilsiňiz ýaly hormatly jankoýarlar. Jankoýarlaryň arasynda da toýçy merakaň arasynda da umuman asnatlyň arasynda uly şan şöhraty at awraya münasip bolmak başarypdy. Ol her çapy taýyn öz görkezýän wagt görkezlerini täzelemegi başarýady. Ine bugünkü günde bolsa onuň netli dewamat şöhratly ýoluny, ýeňişli ýollaryny anamly dowam edip gelýär. Gelin biz bolsa mehriban illeşler atlaryň menzilleri geçýän pursatlaryny gaýta tyn edeliň. Ajaýyp şekiller, ajaýyp görnüşler. Bolunha toýçy merakaňam, tomaşylaňam göwünlerini şatlandyrýan bolsa gerek. Ine darpynly pursatlary gaýta tyn edýäňiz. Ine biziň ajaýyp şahyrymyz Türkmenistanyň halk ýazgysy Gurbanadar Iriýewiň ajaýyp goşgularynyň biri bar. Ine onu şeýle diýilýär. Aty devsilap çapma seher duman içinde. Güýber onuň jylawyn öýde serden geçenne. Şat günüňde şatdyr ol. Toýda şöhradyň bolar. Magşar günü aglanlaň bir atyň bolar. Bula berme kamçyňy. Köz galmasyn teninne. Sen meren dugudyň üçin alkys bar her deminne. Gamluňy kişgänne. Eşidende oň sesin, gözüm süpür ey adam, olam adam ahmetin. Ine meşhur şahyrymyzyň ajaýyp hetirlerine biziň videolarymyz şeýle wasp edilýär. Ine häzirki pursatda da mehriban illeşler atlaryň mendilleri geçýän pursatlaryny gaýta tyn edýäňiz. Ene mehriban illeşler biz şuňky toýgynyň jemleýiji çapsygyny atlaryň mendilleri geçýän pursatlaryna gaýta tyn etdik. Ine şonu da dowamadyň Begdadaň adamadyň arasyndaky darpynly pursatlary ýöwet bilen tyn edensiňiz. Ine şol darpynly pursatlardan baş alyp çykmagy başaran dalbedew hemde akmaňlaryň netli dowamatym özüniň diýdiniň kuwatyny artdyryp bugünkü toý gününiň jemleýiji çapsygyny öz ýeňşini bayram edip hormatly prezidentimize toý şatlygyny getirmegi başardy. Ine häzirki pursatda boldy milli liwatly ýigitlerimiziň dowamaty syla hormat bilen bayrak gowşurlan meýdança alyp gelýän pursatlaryny tyn edýäňiz. Ine Türkmenistanyň at gazanan asnaty Şermurat Agamuradowyň ahlakly zähmeti öz miýwetine berýär. Ine dowamadyň ýeňşine boldy. Asnatlar maşgalatyndan bolan baba şärik bolmagda başardy. Elbetde geljegine uly umyt bagladyan baba atysyny özüniň izberligini görkezip atlar bilen bir dil tapşmagda başarýar. Ine orny tördäki dilleri finali hormatly ýaşlarymyz bolsa atly arzuwlar, ýaşy niyetler, umytlar bilen hormatly prezidentimiziň dowamat diýen doratyna sylagy serpaý ýaparlar. Ine onuň boynuny häzir uly düýpli gaýňaş daňýalar. Ine sagyrtyna da ajaýyp gölli, guş gölli türkmen halty serpaý ýapylar. Bizem hormatly prezidentimizi hemem ýaryşyň ýeňjisi dowamaty gazanan ýeňşi münasip bolan syla serpaýlar bilen tüýsürekden gutlaýar. Goý ýeneki toýlarda hem şeýle ýeňişleriň, şeýle syla serpaýlaryň dowamly bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Mehriban illeşler gelinini bolsa eminleriň çykaran gutarnykly netijeleri bilen tanyşyp geçeliň. Bellahana birinji bolup gelen dowamat 2000 metr aralygy geçmek üçin 2 minut
20,6 sekund wagty sarp etdi. Pellagana ikinji bolup birinji belgidäki Begdada diýen dorat geldi. Onuň wagt görkezjidi 2 minut 20,7 sekunda deň boldy. Pellagana 3-nji bolup 6-njy belgidäki Adamat geldi. Onuň gazanan netijesi 2 minut 20,1 sekunda deň. 4-nji bolan Pellaganadan Gönebek diýen dorat geçdi. Ine şuňky toý günüň jemleýiji 10-njy çapşygynyň gotornukly netijeleri hem de onun atlaryň eýlen orunlary şulardan ibaret. Biz bolsa türkmen topragynyň beýişde agaltek atlaryny dünýä tanatmakda, olaryň şan şöhratyny artdyrmakda, at abraýyny belende götermekde uly işler alyp barýan hormatly prezidentimiziň janynyň sag mertebesiniň belend bolmagyny, gahrman arkadagymyzyň atçylyk babatda döreden asylly siýasatyny has rowajlandyrmakda uly üstünlikleriň yaran bolmagyny dilege diýär. Şeýle hem göreni haýranyna goýan, ajaýyp agalteka bedeglerini ötürip ýetişdirýän, hemem olary aýly götürip toýçy meraka şatlyk şowkun ruhy joşun paýlayan aşnatlarymyza da alyp barýan işlerini rowajlyklary arzu edýär. Mehriban tomaşaçylar, şunun bilen Aşgabat atçylyk sport toplumyndan ýazgy at çapyşyk mewzumynyň nowatdagy toý gününden taýýarlan gepleşigimizi geçirip oturýar. Hoş, sag bolun.
Hepdenin sport habarlarynyň şu sanyna. Sportun durly görnüşleri boýunça geçirilen ýarışlar şeýlede alınıp barlayan türgünleşikler. Bütün Dünya Sağlyk Güni münasibetli dagdan durmuşy wagt edýän dürli derejeli sport beýleşikler, aýdym sady medeni köpçülikligiň çäreler, dürli ýaşdaky raýatlarymyzy, türgenlerimizi we talip ýaşlarymyzy özüne jemläp, beden terbiýe sport hereketleriniň köpçülikligiň häsiýeti eýe bolmagyny uly itergi berýär. Paýtagtymyzda ýerleşýän Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň sport meýdançasyna medeniýet sunugat işgärleriniň şeýlede beýleki ýokary okuw mekdepleriniň talip ýaşlarynyň we muallimläriniň gatnaşmaklaryna aýdym sady sport çäresi geçirildi. Geçirilen bu çärede ýurdumyzyň ösüşlerini özgörüşlerini wasp edýän şowhunly aýdym sadylar bu ýere gelenleriň kalplaryny joşa getirdi. Häzirki wagtda gahrman arkadaly gahrman terdarymyzyň tagallalary netijesinde adam saglygy hakynda aladanyň döwlet siýasatynyň möhüm uguruny öwürlenýäni hem bellemek gerek. Diyarymyzda beden terbiýanyň we sportyň ösmegini, onuň köpçülikligini gadanmak möhüm ähmiýete eýedir. Dawaranyň dowamyny gutluk sözlerden çykyş edenler, ýurdumyzda gahrman arkadaly gahrman terdarymyzyň ýol başçylygyna, sport ulgamyny anyp barlayan ägirt uly işler, halkara sport beýleşiklerine gadanylýan üstünlikleri dogrusyna hem giň işleýin durup geçdiler. Mälim bolşýar häzirki wagtda ýurdumyzyň ýaş nesilleriniň döwrüp bilim almaklary, sport bilen meşgullanmaklary, olaryň aň düşünjeli bolup, watanymyzda we il günümizde wepal bolup ýetişmekleri barada gahrman arkadaly gahrman terdarymyz tarapyndan ägirt uly işler anyp barylýar. Ýurdumyzyň ähli künjeklerini ýaş nesillerimiziň ýokary derejede we häzirki döwrüň talaplaryna laýyk bilim almaklary we sportyň dürli görnüşleri bilen geňden meşgullanmaklary üçin sport maksatly desgalar ýygy gurulyp ulanmaga berilýär. Çärenin ahirinde çäre gatnaşyjylar şeýle mümkinçilikler döredip berýän gahrman arkadaly gahrman terdarymyza özleriniň hoşallyklaryny bildirdiler. Häzirki günlerde geçirilýän sport beýleşikleri ussatlaryň kemale gelýändigini tasdikleýär. Murat Garry ifadanaky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetinde geçirilen ýarşylar hem talip türgenleriň tejribeleriniň ýokarlanýanyny hem äşkär etdi. Sportyň durly görnüşleri boýunça geçirilen beýleşiklerde talipler özleriniň ussatlyklaryny görkezdiler. Ýurdumyzda geçirilýän sport çäreleri sagdan durmuş ýöregler bilen berk bagyllar. Halkyň abadançylygy, onuň durmuş derejesini ýygydaly ýokarlandyrmak, beden we ruhy taýdan sagdan berk bedenli, aň paýhas taýdan ösen ýaş nesli kemale getirmek barada alady. Ýurdumyzda döwlet siýasatynyň aýrylmaz möhüm bölegi bolup durýar. Gahrman arkadaly gahrman terdarymyzyň ösüşlerini nazarlayan özgörtmeleri bilen köpçülikliň beden terbiýe hereketini hemde ýokary netijeli sport ösdürmek, sagdan durmuş ýöreglerini kemale getirmek boýunça çäreleri milli taglime öwrüli. Mälim bolşýar halkymyzyň saglygy we abadançylygy barada alady hemde köpçülikliň beden terbiýe, sagaldy sport hereketini köwüslendirmek gahrman arkadagymyzyň we hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman terdarymyzyň ýygyderli durmuşa geçirýän döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Gahrman arkadagymyzyň belleýişi ýaly sport bu güýç kuwwatyň, gözelligiň, sağlaşyň hemde täze belentliklere tarap ymtylmagyň aýdyň beýanydyr. Nyktalyşy ýaly sport ählumumy parahatçylygy, döwletleriň hemde halklaryň arasyndaky dostluk gatnaşyklaryna we netijeli hyzmatdaşlyk pogtalandyrmagyň möhüm şerti bolup durýar. Ýurdumyzda beden terbiýany we köpçülikliň sport ösdürmek, ýokary hünärli türgenleri hemde tälimçiler taýýarlamak boýunça döwlet maksatnamalarynyň kabul edilmegi, bu ugurda toplumlaryň özgörtmeleriň amala aşyrylmagy aýdyň netijeleri berýär. Sport dostlugyň, hoşniýetli gatnaşyklaryň esasy guraly bolup durýar. Bu ýagdaýyň aýdyň ýüze çykmasyny sport beýleşikleriniň mysalyna görmek bolýar. Bu ýokary okuw mektebindäki özara duşuklardan ibaret bolan ýarşylar her bir türgeniň okuwyny öwrenmekligine mümkinçilik berdi.
Türkmenistan diyarımız häzirki wagtda köpçülikliň sportu we beden terbiýany geçirilýän döwlet hökmünde halkara derejesine münasip orny elýär. Soňky döwürde sport ulgamyna işçiň özgertmeler durmuş ornaşdyrylyp, ezber turganlaryň arasynda dürli derejeli sport ýarışlaryna giň gerim berilip, olarda uly üstünlikler gadanylýar. Ýakyny diyarymyzyň Lewap vilayatynyň Döwrewap sport tesisatynda sportyň gylyçlaşmak görnüşi boýunça Türkmenabad şäheriniň çempionaty geçirildi. Oňa ussat türgenler gatnaşdylar we öz ussatlyklaryny görkezmek hem başardylar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň saýasynda güneşli diýarymyzda sport ulgamy uly ösüşlere eýe bolýar. Döwletimiziň iň gymmatly baýlygy bolan insan saglygyny goramakda, sagdyn durmuş ýörelgesini halkymyzyň durmuşyny ornaşdyrmakda, ýurdumyzyň saglygy goraş ulgamyny dünýäniň ösen döwletleriniň derejesine çykarmakda, şeýle-de watanymyzda sporty gollamakda, ilatyň saglygyny berkitmekde, türkmen sportyny dünýä derejesine ýokary götürmekde ägirt uly işler durmuşa geçirilýär. Türkmenistan diýarymyz häzirki wagtda köpçülikliň sporty we beden terbiýany geçirilýän döwlet hökmünde halkara derejesine münasip orny eýelýär. Soňky döwürde sport ulgamyna işçiň özgertmeler durmuş ornaşdyrylyp, ezber turganlaryň arasynda dürli derejeli sport ýarışlaryna giň gerim berilip, olarda uly üstünlikler gadanylýar. Ýakyny diýarymyzyň beden terbiýe sport baradaky baş müdürliginiň ýürütülüşdirilen Köştüwe Şaşka mekdebinde şaşka görnüşi boýunça Aşgabat şäheriniň birinjiligini almak ugrunda ýarış geçirildi. Bu ýarışa 70-den gowrak turganlar gatnaşyp, öz okuýup başarnyklaryny görkezmek başardylar. Geçirilen ýarışda ýaş oglan gyýlar özleriniň aň paýhasyny görkezmek bilen pikirleniş okuýubyny çeýleşdirdiler. Bu ýarış çekeleşiklik häsiýeti eýe bolmak bilen olaryň bu oýunyň sirli göçümlerini uly höwes bilen ele almagyna, bir-birleri bilen tejribe alışmagyna hem uly mümkinçilikler ötdi. Ýurdumyzyň ýaş turganlar geçirilýän dürli dünýä we halkara ýarışlaryna gatnaşmak bilen şol ýerlerden baýrakly dolanyp gelýärler. Munyň özü bolsa, aň paýhas oýunundan türkmen nesliniň aňsat baş çykarýanlygynyň aýdyň şaýadydyr. Häzirki wagtda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne köpçülikliň beden terbiýany we sporty ösdürmek wezipesi ýurdumyzyň döwlet siýasatynyň ileri tuturýan ugurlarynyň birini öwrüldi. Şeýle siýasat milletiň saglygyny berkitmäge, sagdan we ruhy bilen ýaşlary kemale getirmäge gönükdirlenir. Döwletimiziň iň gymmatly baýlygy bolan insan saglygyny goramakda, sagdyn durmuş ýörelgesini halkymyzyň durmuşyny ornaşdyrmakda, watanymyzda sporty gollamakda, ilatyň saglygyny berkitmekde, türkmen sportyny dünýä derejesine ýokary götürmekde ägirt uly işler amala aşyrylýar. Adamlaryň saglygyny berkitmek, olaryň beden terbiýany günnelik hemrasyny öwürmek maksadyndan ugranyp geçirilýän ýarışlara ýaşlar işçiň gatnaşýarlar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne, hormat prezidentimiziň ýol başçylygyna, şeýle ýarışlaryň ýokary derejede geçirilmegi ýurdumyzda sportyň uly ösüşe eýe bolýanlygynyň aýdyň suwtnamasydyr. Diyarymyzyň Mary welaýatynyň Döwrewap sport tesisatynda geljek netliň beden taýdan sagdyn, ruhy taýdan ruh berent bolmaklaryna itergi berýän sportyň judo görnüşi boýunça okuw türgenleşik işlerini alyp barýan türgenlerimiz taýýarlyk işlerini uly üstünlikleri besleýärler. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne sportyň bu görnüşi boýunça anyp barýan okuw türgenleşik işleriniň esasy maksady halkara ýarışlaryna ykjam taýýarlyk görmekden, şeýle ýarışlarda üstünlikli çykyş etmekden, ýurdumyzyň sport awraýyny belinde galdyrmakdan ibarat bolup durýar. Geçirilýän bu türgenleşiklerde türgenler özleriniň ustatlyklaryny artdyrmak bilen tejribe toplaýarlar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne bolsa, sport bilen meşgullanýan ýaşlarymyzyň sany hasda artýar. Olaryň sanynyň artmagy bilen bolsa, ýurdumyzyň dünýä sportyny uly awraýy eýe bolmagyna mümkinçilikler artýar. Sport bilen meşgullanmak adam bedeniniň sagdyn bolmagyna, ömrüniň uzamagyna täsir edýär. Sport şalasynlyk, güýçlülük, çakkanlyk, çydamlyk ýalygylyk häsiýetleri hem kämilleşdirýär. Sport diňe bir beden saglygyna däl, eýsem saglygyňa hem oňy täsirini ýetirýär. Sport bilen meşgullanýan ýaşlar ruhy bilen maksada okkunly bolýarlar. Ýaşlarymyz döredilýän ajaýyp mümkinçiliklerden peýdalanyp, özleriniň boş wagtlary okuw türgenleşiklerdir, ýarışlara gatnaşmaklary, olaryň öz saýlap alan ugurlaryny, ussatlar bolup ýetişmeklerine uly ýardam berýär.
Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne köpçüliklen beden terbiýany we sporty ösdürmek wezipeti ýurdumyzyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ogurlarynyň birini ögürli. Yaz pasylyny tebigatyň howa şertlerine laýyklykda özüňi dogry alyp barmaklyk dürli keselleriň öňüni almagynyň iň ygtybarly usulydyr. Tebigat bize gyş, yaz, tomuz, göz pasyllaryny peşkeş berdi. Her bir pasylyň öz gözellik aýratynlyklary bar. Adamiň bedeni pasyllaryň çalyşmagyny şol pasylyň aýratynlyklaryna görä uýgunlaşmagy çemeleşýär. Bu hadisa bedeniň immun, maddi alış-çalyş ulgamlary girişýärler. Bedene uýgunlaşmak üçin her bir adam edýän dogry saglyga peýdaly hereketleri bilen sagdyn durmuş ýörelgelerini berjay etmekligi bilen ýardam bermeliler. Yaz pasylyny adamiň bedeni vitaminlere, mikroelementlere baý ter önümleri yeterlikli miktarda kabul etmeklige çalışýar. Sebäbi bu pasylly adamiň bedeni tomuz pasly üçin uýgunlaşma hadisany başdan geçirýär we tomuzyň has ysy günlerine çydamly bolmagy güç toplaýar. Güneşli diýarymyzda bitýän dermanlyk kiýafiyete eýe bolan meýwelerden we gök önümlerden taýýarlanan milli tagamlar we ösümlik ýagy goşulyp taýýarlanan dürli iştahçarlar bedeni gerekli miktarda peýdaly maddalar bilen üpçün edýärler. Ýadyna kakadylan meýweler bilen gök çay adamlaryň islik bildirip içýän esasy içkileriniň biridir. Dürli meýweleriň terşirelerini degişli lukmanlar bilen maslahatlaşyp peýdalanmak zerurdur. Tebigatyň täsin hadisalaryna laýyklykda adam her bir pasla görä iýmit kabul etmekde tebigat bilen sazlaşykly baglanyşygy başdan geçirýär. Mysal üçin, yaz pasylyna her bir adam uly isleg bilen sarımsak, tergök, otlar goşulan süzme çalyny kabul edýän bolsa, ýylyň tomuz paslyny garpyz we beýleki bakça önümleri iýmäge ymtylýar. Şol döwürlerde beden köp sowukluk isleýär. Ýylyň ähli pasyllaryna adamda kädi, şugunur, käşir, kelem ýaly gök önümleri kabul etmäge uly isleg duýgulary döreýär. Diýmek adam tagam kabul edende geýnenne de tebigat bilen sazlaşykly bolup öz duýgularyny diňlemeli, olara ünsli bolmaly. Yaz pasylyna tebigatyň howa şertlerine laýyklykda tebigy süýümlerden taýýarlanan egineşikleri, ykçam aýak gaplary,
günün ýiti günlerini başga aplary geymek zerurdur. Dürli ýiti soğuklama keselleriň we dowamly kesellerin ýitilişmeginiň öňüni almak maksady bilen derlemekden gorunmaly. Howa şertlerini we howanyň derejesine laýyklykda egin eşikleri üns bermeli we derlenen halatyny öýde açyk duran penjere bilen kapynyň arasynda emele gelen şemalyň uğruna durmaklygy, daşardaky soğuk şemalyň uğruna bolmaklygy ýol bermeli däl. Saçlar yuğulandan soň olary doly we dogry gowratmaly. Çeýgli saçlar bilen hiç wagt şemalyň uğruna, soğuduçy enjamlaryň uğruna durmaly däl we daşaryk çykmaly däl. Sebäbi saçyň düýbüne galan çeýglik dürli soğuklama keselleriň esasy sebäbi bolup biler. Ýaz pasylynyň ıssy günlerini daşardan bir wada gyzyp gelip suwa düşmäň. Hemde soğuk dereceli içkileri bir wada kabul etmeň. Mehriban adamlar ezizileşler. Şu maslahatlarymyzdan uğralyp her bir pasylyň öz aýratynlyklaryna laýyklykda dogry imitlenmegi we geyinmegi ýatdan çykarmaň. Şonuň bilen bir hatarda her bir adam daşaryk çykanyny hukman burnuň nemli bardasyny aksalin melhemini çalmaly. Şahsy we jemgeçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini bir jaý etmeli. Elmidama elleri arasy saklamaly. Sabun bilen ýyg-ýygdan ýuwmaly we ziýansızlandyrjy terişdeleri ulanmaly. İş we öý otoglarynyň howasyny Türkmenistanyň dermanlyk ösümligi bolan üzerlik ulanmak arkaly tämirletmeli. Milli tagamymyz bolan gyzyl burç we sarımsak goşulan unaşy taýýarlap kabul etmeli. Ýaz pasylyny dürli imit zäherlenmeleriň öňüni almak maksady bilen imit önümlerini bildirleyen gigiyeniki talaplary doly we dogry berjaý etmeli. Mehriban adamlar ezizileşler. Şu maslahatlary berjaý etseňiz, ýylyň ähli pasyllaryny öz saglygyňyzy gorap bilirsiňiz. Pasyllara görä geyinin, pasyllara görä sagdym imitlenin, ýylyň ähli pasyllaryna sagdym boluň. Türkmenistanyň Saglyk goraýyş we derman senaty ministrligi. Salam, men Aşgabat şäher 4-nji saglyk oýunyň maşgal lukmany Owulbeýi Hojadowa. Berkara döwletimiziň täze ýamynyň galkynşy döwründe garaşsyzlyk ýyllar içinde Türkmenistanyň saglyk goraýyşy derman tenagat ulgamy hassa kämilleşdi. Her bir alınıp barlayan işler taryhy özgörtmeleri beslenip durmuşa ornaşdyrylýar. Garaşsyzlyk ýyllar içinde saglyk goraýyş ulgamyna gazanlan üstünlükler, yetilen sepbitler sanardan ören köp. Diňe bir paýtagtymyz Aşgabat şäherimizde däl, eýsemde vilayet etrap merkezlerimizde saglyk maksatly binalaryň bir näçesi gurulyp ulanmaga berildi. Ol saglyk maksatly binalarda, merkezlerde esasanam innovatsion lukmançylyk enjamlary bilen enjamlaşdyryldy. We şol lukmançylyk enjamlarda hem biziň türkmen lukmanlarymyz erjellik bilen zähmet çekýärler. Biziň döwlet siýasatymyzda gahrman alim arka dağımydan alyp barýan siýasatyny, saglyk döwlet maksatnamasynyň başlanýyşlary bilen başlanan işleri arka dağly gahrman serdarymyz, hormatly prezidentimiz rowaşlyk bilen durmuşa ornaşdyrýar. Bu alınıp barlayan işler hem ilatymyzyň saglygyny goramak,
berkitmek, ömür dowamllygyny artdyrmak, kesellerin wagtyna öňüni almak, raýatlaryň immun ulgamyny hassa ýokarlandyrmak, hemde ödüp barýan ýaş nesillerimiziň sagdyn bedenli, sagdyn ruhly, bilimli, gojurly, watan söýüji ýaşlar borup terbiýelenmekleri üçin alınıp barlayan işlerdir. Sağlık döwlet maksatnamasynyň çäklerine alınıp barlayan işler bu her bir raýatlaryň saglygyny goramak, berkitmek, keselleriň öňüni almakda alınıp barlayan işler bolup durýar. Hemde saglygy goraýşyň ilkinji basgançagy bolan Maşgala lukmançylyk görelgesine zähmet çeken Maşgala lukmanlar we şepagat uýalary ýygy derli raýatlaryň arasyna wagt nesihat işlerini geçirip keselleriň öňüni almak barada hemde pasyllara görä giyinmek, pasyllara görä imitlenmek hemde sagdyn durmuş ýörelgeleriniň kadadyr kanunlaryny berjay etmekligi wagt nesihat işleriň üstü bilen maslahat berilip durýar. Bil hem her bir raýatlarymyzyň şo sagdyn durmuş ýörelgeleriniň kadadyr kanunlaryny berjay edip özleriniň sagdyn bedenli, sagdyn ruhly bolup, zähmete bolan, bilime bolan ukyplarynyň hatam ýokarlanýanlygy, esasanam immun ulgamynyň ýokary derejede bolup ketellere garşy göreşijilik ukybynyň ýokarlanýanlygy ilmi taýdan hem tasdiklananlar. Gahrman arka damydan başlangyçlary bilen başlanan sagdyn durmuş ýörelgeleri arka dagly gahrman serdarymyz rowaşlyk bilen durmuşa ornaşdyrýar. Sagdyn durmuş ýörelgeleriniň kadadyr kanunlary esasanam sagdyn imitlenmek, keselleriň öňüni almak, hemde sport bilen meşgullanmak, sportyň öz başda meşgullanmak hemde köpçüliklerin sport bilen ýygy derli meşgullanmak barada alınıp barlayan siýasat bolup durýar. Biziň ýurdumyzda sporta we beden terbiýe ören uly ähmet berilýär. Sebäbi her bir raýat sport bilen, beden terbiýe bilen ýygy derli meşgullanan ýagdaýynda onda adam bedeni ketellere garşy göreşijilik ukybynyň has hem ýokarlanýanlygy gahrman arka damydan ilmi çeşmelerinde hem beýan edilýär. Şonuň üçin hem her bir raýatlarymyzyň ýaşyna görä, saglygyna görä, hemde pasyla görä sportyň haýtam bolsa bir görnüşi bilen, beden terbiýe bilen ýygy derli meşgullanmaklaryny maslahat berýär. Bil hem ýanky belleşim ýaly adam bedeniniň elmydama sagdyn bolmagy, ruhy belent bolmagy hemde zähmete bolan ukybynyň, kesellere bolan göreşiji ukybynyň has ýokarlanýanlygy bellenip geçilýär. Lukman maslahatlarynyň biri ol pasyllara görä giyinmek we pasyllara görä imitlenmek. Ýanky belleşim ýaly sagdyn durmuş ýörelgeleriniň kadadyr kanunlarynyň ilkinjileriniň biri ol sagdyn imitlenmek. Ol sagdyn imitlenmek bolany elmydama adam bedeni ýokumly maddalary kabul edip hemde adam bedenini özleşdirilýän imitleri, imekligi maslahat berilýär. Bil hem esasanam däneli önümlerden taýinlanan naharlary, suwukluk naharlary hemde işte açarlary elmydama saçagymyzda bolmaklygy maslahat berilýär. Biziň ak bazarlarymyzda daýhanlarymyzyň zähmetleri bilen ýetişdirilen gök önümler bol elindigi bilen halka ýetirilýär. Şol gök önümlerden taýinlanan işte açarlary günertan çağındaky naharda hemde agşamlyk naharlaryna elmydama taýinlamaly. Sebäbi şol gök önümleriň düzümünnäki vitaminler, mikroelementler, mineral duzlar ol adam bedenine ören uly täsirini ýetirýär we iýmit siňdirişde öz ähmetini berýär. Hemde şoň bilen laýyklykda hem esasanam ýokunç däl keselleriň öňüni alýanlygy barada ilmi çeşmelerde bellenendir. Şonuň üçin hem adam bedeni elmydama günüň dogamyna adından 3-4 gezek
naharlanmaklaryny maslahat berilýär. Şol naharlaryň düzümi hem suwuk naharlardan ibarat bolmaly hemde işte açarlar bilen bol ölin bolmaklygyny maslahat berilýär. Günüň dowamynda her bir adam öz bedenine agram salmazlyk bilen 1,5-2 litr goloy arada ağız suwuny içmekligi maslahat berilýär. Arada ağız suwu içilende onda adam bedenindäki ziyanly maddalar bölünip çykýar hemde nahar wagty özleşdirilende ýokumly maddalar adam bedenine öz peýdasyny berýär. Şonuň üçin hem günüň dowamynda bedene agram bermezlik ýagdaýy bilen günüň dowamyna arasda ağız suwuny içmekligi maslahat berilýär. Ýaz faslynyň gelmegi bilen otlaryň, gülleriň, elwan gülleriň oýanmagy bilen käbir halatlarda allergiki hadisa hem bolup bilýändigini ýatladyp geçýär. Allergiki hadisa bolany o adam bedenine haýtam bolsa bir jisimiň täsiriniň oňoýsuz ýagdaýda bolýanlygy bilen häsletlendirilýär. Ol allergiki hadisa esasanam imite bolan allergiki hadisa bolup bilýär. Ya bolmasa howanyň düzümindäki tozunjyklary bolan garşylykly allergiki hadisa bolup bilýär. Şonuň üçin hem şol allergiki hadisalar bolmazlyk üçin adam bedeni elmydama sagdyn bolmaklygyny maslahat berilýär. Sebäbi şol allergiki jisimlerden gaçarak durmaklygyny hemde haçanla şu allergiki hadisalaryň adam bedenine berýän ziýany bilen baglanşykly bolanyny maşgala lukmanlaryna ýüz tutmaklaryny maslahat berilýär. Esasanam şu allergiki hadisalar o deriň üstündäki örgünler bilen ýa bolmasa kä halatlarda asgyrma hadisalary bilen gözüň köp ýaşlanmagy bilen häsiýetlendirilýär. Şolar ýaly ýagdaý bolanyny hökmany ýagdaýda öz başda bejerigi başlaman maşgala lukmanlaryna ýüz tutmaklygy maslahat berilýär. Sebäbi ilmi çeşmelere görä öz başda bejerigi edilende onu adam bedenine ören uly ziyan ýetirýändigini belläp geçilýär. Esasan mine ýaz faslyna iýmit hökmüni hemde halk lukmançylygyna bejeri hökmüni kömelekler ýetişýär. Şu ýaz faslynaky ýetişýän tebigy taýdan kömelekleri iýmekligi maslahat berilýär. Emma şu kömelekleri iýlenni arasaçylyk düzgünlerini esasanam aşganada taýinlananna arasaçylyk düzgünlerini doluy we dogry berjaý etmekligi maslahat berilýär. Şol kömelekleri ziýanlaryş usuly bilen arasaçylyk düzgünlerini geçirip taýinlamaklygy maslahat berilýär. Hemde şol kömelekleri esasanam arasy tämiz yerlerden ýygnamaklygy maslahat berilýär. Elbette edaradyr kärhanalaryň ýanyna tebigi taýdan biten kömelekleri ýygnamaklygy maslahat berilmeýär. Sebäbi ol kömelekler käbir ýagdaýda öz ziýanly häsiýetleri bilen tapawutlanýar. Gahrman arka dağımızın başlanışları bilen başlanan tağdın durmuş yörelgelerini arka dağlı gahrman terdarmı ruwaçlyk bilen durmuşa ornaşdyrýar. Tağdın durmuş yörelgelerinin kadadyr kanunlaryny dolugy dogry berjaý edilende onu adam bedeni sagdyn we ruhu bilen bolýar. Hemde kesellere bolan garşylykly ukybynyň has hem ýokurlanýanlygy ilmi taýdan hem tatbiklananlar. Sagdyn durmuş yörelgeleriniň kadadyr kanunlarynyň ilkinjileriniň biri ol sagdyn iýmitlenmek. Sagdyn iýmitlenmegi her bir raýat özüne kada hökmüne berjaý etse, onu ýanky belleşim ýaly ýeti ýokunç keselleriň öňüni almakda da, ýokunç däl keselleriň öňüni almakda da ören uly ähmiýeti bardyr.
Şo sagdyn imitlenmek barada aýdylanna ilmidama sagdyn imitlenip günüň dowamyndaky iş tertibini dolu we dogry berja etmekligi, dähmet bilen işi sağlaşyk alyp barmaklygy berja etmeli digini ýatlatýar. Hemde işten soň esasanam agşamky nahardan soň 2 sagatdan soň arasda tämiz howada mümkün bolsa suw howdanlaryň gapdalyna, çuwdurumlaryň ýanyna gezim etmekligi maslahat berilýär. Şol arasda howada gezim edilende adam bedeni kislorod bilen baýlaşyp, ýanky agşamky nahar iýlenden soň içki agzalaryň özara sazlaşygyny üpjün edip, iýmiti özleşdirmekli oňoýly täsirini ýetirýär. Bu hem ýanky aýdyşmaýanak iýlen iýmitleriň vitamin baýlygyny adam bedenine täsirini ýetirýär. Şoň bilen birlikde şo sagdyn durmuş ýöreligleriniň kadadyr kanunlaryny sport we beden terbiýe bilen meşgullanmak. Esasanam şo saglyňy ýaşyňa görä meşgullanmaklygy maslahat berilýär. Ine şu nukta-i nazarda hem bizim belläp geçdik lukmançylyk maslahatlarymyzyň biri ol gahrman arka dağımyzyň bize peşkeş berýän Türkmenistanyň dermanlyk ötümlükler adly ilmi ensiklopedik kitaplar toplumuna beýan edilýän dermanlyk ötümlükleri iýdi-giderli ulanmaklygy maslahat berilýär. Ol dermanlyk ötümlükler adam medenine oňoýly täsirini ýetirip, keselleriň öňüne almakda ören oňoýly täsirini ýetirýär. Esasanam şu gyşdan ýaz pasylyna geçilende vitamin yetmezçiligi bolmazlygy üçin hemde adam bedeniniň ilmidama ruhu bilen bolmagy üçin, işe bolan ukuybynyň has ýokary bolmaklygy üçin maşgal lukmanlar bilen maslahatlaşyp iýdi-giderli dermanlyk ötümlükleri kabul etmeňizi maslahat berýär. Elbetde maşgal lukmanlar bilen maslahatda bolup dowamly keselleriň öňüne almakda hemde ýiti respirator keselleriň öňüne almakda gahrman arkadagymyzyň dermanlyk ötümlükleri adly ilmi ensiklopedik kitaplar toplumuna beýan edilýän dermanlyk ötümlükleri ulanmaklygy maslahat berilýär. Esasanam şu ýiti respirator keselleriň öňüne almakda itburny, ýüzärligi, limony, zirki we beýleki dermanlyk ösümlükleri ulanmaklygy maslahat berilýär. Sebäbi ol dermanlyk ösümlükler biziň ene topragymyzda ekologiýa tarapdan arasda bitken dermanlyk ösümlüklerdir. Şonu wagtyna ulanyp esasanam lukmanlar bilen maslahatda bolup ulanmaklygy maslahat berilýär. Biziň ýurdumyzda sporta we beden terbiýe ören uly üns berilýär. Sport we beden terbiýe ol adam bedenini has hem çeýeligi bilen zähmete bolan ukuybyny has hem ýokarlandyrýar. Esasanam immun ulgamyny ýokarlandyryp keselleriň öňüne almakda adam bedenindäki garşylykly görüşüň has ýokarlanýanlygy ilmi taýdan hem tasdiklananlar. Biziň ýurdumyzda sport mekdepleriniň, sport meýdançalarynyň, olimpiya şäherleriniň gurulyp ulanmaga berilmegi ol her bir raýatlarymyzyň beden terbiýanyň, sportyň dürnü görnüşleri bilen meşgullanmaga ähli şertler we mümkinçilikler döredilendir. Şo sport meýdançalaryna öz saglygyny berkitmekligi maslahat berilýär. Esasanam özüň boş wagtlaryň, işten soňky wagtlarda beden terbiýe bilen, sport bilen meşgullanmagy maslahat berilýär. Sebäbi haçanna adam bedeni hereketde bolanna, ona adam bedeni ýanky belleşimi diýalak ilmidama ruhu bilen bolýar, sagdyn bolýar, işe bolan ukuyuplary hasam ýokary derejede bolup
kesellere garşy görüşüji ukyby ýokarlanýar. Şonuň üçin hem elmydama sportyň haýtam bolsa bir görnüşi bilen ýa bolmasa beden terbiýe bilen ýygy meşgullanmagy maslahat berilýär. Jemgyýetçilik araççylyk düzgünleri berjay etmekde köpçülük yerlerini araççylyk düzgünleri dolu we dogry berjay etmekligi maslahat berilýär. Hemde her bir adamyň özüniň araççylyk düzgünlerini berjay etmekligi ören zerurdur. İş yerlerini, öýlerde ýygy araççylyk düzgünlerini geçirmekligi maslahat berilýär. Ol hem esasan ziyanlaşdyrylýan ferişdeleň üssü bilen araççylyk düzgünlerini geçirmekligi maslahat berilýär. Hemde gahrman arka dağımyzyň dermanlyk ösümlikleri adly almy ensiklopedik kitaplar toplumuna beýan edilýän ýüzärlik derman ösümligi ulanmaklygy maslahat berilýär. Ýüzärlik dermanlyk ösümligi ol diňe bir dermanlyk häsiýeti bilen tapawutlanman, ol müňýürliklerden gaýtýan biziň milliligimiz bilen hem bagly bolup durýanlar. Biziň ene mamalarymyz toýdur bayramlarda elmydama ýüzärlik otuny tütödüp onu naýbaşy toýlarda ulanypdyrlar. Sebäbi ýüzärligiň tütsesini bakteriyostatik häsiýeti bolup keselleriň öňüne alyş häsiýeti bilen ähmetlidir. Şonuň üçin hem ýüzärligi ulanmaklygy maslahat berilýär. Elbetde käbir halatlarda şu ýüzärligiň tüssesini allergik häsiýetli bolmagy hem mümkin. Allergiki hadise bolan ýagdaýynda şu ýüzärligi ýörüýti gaýnadylýar we onuň gaýnadylan suwy süzüp alınıp ol araççylyk işlerini alınıp barylýar. Biz lukmanlara zähmet çekmäge, döretmäge, bilim derejemizi hassa kämilleşdirmäge mümkinçilikleri we şertleri döredip berýän Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arka dağly gahrman terdarymyza köp sag bolsun aýdýarys. Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arka dağly gahrman terdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, il yurt bähbetli umumy adamzat ähmetli işleriniň elmydama rowaj almagyny arzu edýärin.
Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluş Institutynyň ýol gurulşy fakultetleriniň 1-nji ýyl talyby Berdiýew döwletmer. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyş döwrüne halkymyň sagdyn, bagtyar durmuşda ýaşamak üçin ähli şertler döretmek, hormatly prezidentimiň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugy bolup durýar. Saglygy goramakda, berkitmekde sportyň, beden terbiýanyň ähmiýeti hem ören ululur. Şonuň üçin hem ýurdumyň saglygy goraýşy hem de sport ulgamlaryny ösdürýär beslenmek üçin ähli mümkinçilikler döredilýär. Saglyk adamyň ýaşaýyşynyň esasy özen bolup durýar. Sagdyn normal ýerleri hemişe ünsärkeninde bolupdyr. Hut şonuň üçin de nesil saglygy baradaky mesele türkmen halkymy damy ören eserden garapdyr. Öz köklerini gadymetiň çoňluklaryny alyp gaýdýan sagdyn normal ýerlerini kämilleşdirip, bizim günlerimizde ýeten pederlerimizden miras alan kadalar munyň aýdyn güwäsidir. Çünki saglyk diňe bir adam üçin däl, eýsem tutuş jemgyýet üçin uly gymmatlykdyr. Çünki ol beden taýdan sagdanlygyň we güýç kuwatyň zähmet hem de dörejelik işçiligiň umumyň abadan durmuşyň gözbaşdyr. Şonuň bilen baglylykda häzirki döwürde arkadaly gahrman serdamlaryň parasatly başdanlygyna edil watanymyzda giň germe eýe bolan köpçüliklerin bedentir we sagaldaş ve sport hereketini ösdürmäge aýratyn ünserler. Ýurdumyzda sagdyn normal ýerlerini bedentir we hem de sport bilen ýygdarly meşgullanmagy wagt etmek boýunça giň germe işler alınıp barlýar. Ýurdumyň her bir raýatynyň saglyk bagatda bilimini we medeniýetini ýokalandyrmak, ilatyň sagdyn iýmitlenmegini gazanmak, keselleriň öňüni almak, ziýanlyklardan daşda durmaklygyündemek, beden terbiýanyň önümçilik maşyklarynyň adam saglygyna ýetirýän oňy täsirini açyp görkezmek, adamlaryň öz saglyklaryny ýygdarly gözegçilikde saklamaklaryny ýola goýmak we gazanmak, bu orada ýurdumyzda kabul edilýän kanunlary düşündirmek, ilatymyň bu meseleler barada düşünjesini ýokalandyrmak boýunça alınıp barlayan işleriň ulus sünnetleri eýe bolýanyny anlatamak aýratyn ýakymlydyr. Türkmen döwletiniň güllap ösüşiniň berk bedenli we sagdyn ruhly ýaş nesillere bagly. Şonuň üçin hem sporty ösdürmek boýunça alınıp barlayan döwletli işleriň ähmiýeti ören uly doşeýle hem Türkmen halkynyň parahat durmuşda ýaşamagyny üçin etmekde. Arkadaly gahrman serdamyň alyp barýan beýik başlangyçlary dowam etdirip, ýurdumyň halkymyň bähbedi üçin ýerginsiz aradalyny arkadaly gahrman serdamyň sporty we beden terbiýany dünýä ýaymakda alyp barlýar. 7-nji aprel güni Türkmenistan döwletimizde asyly däwe görä bütün dünýä saglyk güni giňden bellenlenýär. Şany sene münasibetli köp sanly sport, beden terbiýa sagaldaş hereketleri, medeni, sungat we beýlek çäreler ýaýbanlandyrylýar. Men hem şu pursatdan peýdalanyp gahrman arkadamyzy, arkadaly gahrman serdarmyzy, şeýle hem bütün türkmen halkymyzy ýetip gelen bütün dünýä saglyk güni bilen tüýsýärmden gutlaýarym. Men hem şu pursatdan peýdalanyp biz talip ýaşlara okumaga, öwrenmäge, döretmäge giň mümkinçilikleri döredip berýän Türkmenistanyň at gazanan arhitektiri gahrman arkadamyzy, şeýle hem Türkmenistanyň at gazanan arhitektiri arkadaly gahrman serdarmyzy tüýsýärmden sag bolsunmaý diýär. Goý gahrman arkadamyň, arkadaly gahrman serdarmyň janlary sag, ömürleri uzak, ýyl ýurt bähbetli umumy adamzat ähmiýetli tutýan tutumly işleri el mydama rowaşlyklara beslensin. Men Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluş Institutynyň ýol gurulşy fakultetiniň muallimi Kakabaýewa Mehri. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe merdany halkymyzyň saglygyny goramaga, ýurdumyzda sagdyn durmuş ýörelgelerini giňden ornaşdyrmaga, beden terbiýany we sport etdirmäni gönükdirilen tagallarlar hormatly prezidentimiň alyp barýan döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri hökmünde barhara başlanýar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe ösüş we innovasiýalar eýýamyna köpçüliklerini beden terbiýa we sport durmuşymyzyň aýrylmaz bölegine urly. Köpçüliklerin sporta gyzyklanma, sport çärelerini ähli welaýetlerde giňden ýaýbanlandyrylýar. Gysga döwrüň içinde eri diýarymyzda dünýä ölçelerine laýyk gelýän iri sport hem de atçylyk sport toplumlary, stadionlar, sport mekdepleri,
Olimpiya şäherçesi gurulup, döwrewap sport düzümleri döredildi. Şonuň bilen birlikde halkymyzyň awadançylygyny we bagtyarlygyny bähbidine paýtagtymyz Aşgabatda welayet merkezlerine innowasion tehnologiýalar ornaşdyrylan saglygy goraýyş merkezleri, ýürütülişdirilen hastahanalar, şifahanalar gurulup, dünýä ölçegine laýyk gelýän öňde barjy saglygy goraýyş ulgamyny döretmekde has uly ösüşleri gazanyldy. Hakykatdan hem ýurdumyzyň çar ýanyna gurulup ulanmaga berilýän stadionlar, sport we beden terbiýe saglyş toplumlary, sport meydançalary, okuw mekteplerini, sport zallary, sporta howesli ýaşlardan nolup durýar. Bularyň ählisi sagdyn bedenini, sagdyn ruhyny nesiller kemale getirmekde hemde halkyň geljegi bolan ýaş nesliniň saglygyny goramakda, milli sporty halkara derejesine çykarmakda uly ähmiýeti eýedir. Hormatly prezidentimiziň durmuşa geçirýän giň halkara hyzmatlaşlyk syýasaty hem ýurdumyzda sportyň okun döstürilmegine ýardam edýär. Halkara Olimpiya Komitetiniň we Aziýanyň Olimpiya Geňeşiniň agdasy bolan Türkmenistan halkara olimpiya hereketiniň ösdürilmegine münasip goşan goşýar. Her ýyl ýurdumyzda bütün dünýä saglyk güni giňden bellenilýär. Bu bayramçylyk ýurdumyzyň milli tenamasyna möhüm orun aldy. Bütün dünýä saglyk güni her ýyl 7-nji aprelde bütün dünýä saglygy goraýyş guramasynyň 1942-nji ýylda döreden günden bäri bellenilýär. Şu taryhy günden bäri geçen döwürde dünýäniň 194 döwleti bu guramanyň agdasy boldy. Saglyk gününiň her ýyl bellenilmegi 1950-nji ýyldan bäri däwe urildi. Bütün dünýäde saglyk güni hakynda maglumat beriş, wagt ediş çäreleri geçirilýär. Ýurdumyzda bolsa şeýle möhüm çäreler her ýyl aprel aýynyň bütün dowamyna işçen ýagdaýda geçirilýär. Bu çäreler adamlaryň saglygynyň durmuşda nähil uly ähmiýeti eýedigini dolu düşünüp bilmekler üçin guralýar. Giňden bellenip geçirilýän bütün dünýä saglyk gününe ýurdumyzda köpçülikle velosiped ýürüýüşler guramak inne asly däwe urildi. Gatymy döwürden bäri sagdyn bedenini hemde päk ruhyny nesiller terbiýelep ýetişdirmege aýraty ähmiýet berýän türkmen halky sagdyn durmuşyň iň gymmatly baýlyklarynyň biri we manyly ömrüň öden hasaplanýar. Şu nukdadan hem 7-nji aprelde geçirilen köpçülikle velosiped ýürüýüşleri sagdyn durmuş ýörelgesiniň möhüm bölegine urildi. Türkmenistanyň beden terbiýe sporty dünýä derejesinde ösdürmek, jemgyýetimizde sagdyn durmuş kadrlaryny ornaşdyrmak alkary halkymyzyň saglygyny berkitmek, sagdyn ruhy taýdan kämil ýaşlar ýetişdirmek üçin ulaladeler edilýär. Şoňa görä de ýokary derejeli sporty we bu ugurda halkara hyzmatlaşyk ösdürmek Türkmenistanyň alyp barýan döwlet syýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň birine urildi. Bir karar döwletimizde her ýyl ýygy-derli görnüşde dürli ýaşdaky watandaşlarymyzyň muňlarçasyny jemleýän köpçülikle velosiped ýürüýüşleriň guralmagy asly däwe urildi. Şu bütün dünýä saglyk güni münasibetli Türkmen Döwlet Binägerlik Guruşyň institutunda hem sport çäreler giňden ýaýbanlandyrylýar. Şu pursatdan peýdalanyp 7-nji aprel bütün dünýä saglyk güni münasibetli gahrman arkadamyz, arkadaly gahrman terdarymyz hemde ähli türkmen halkymyzy tüýsürekden gutlaýaryn. Gahrman arkadamyz, arkadaly gahrman terdarymyzyň janlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun, tutýan tutumly işler elmida marawaşlyklary beklensin. Men Türkmen Döwlet Binägerlik Guruluşyň institutunyň Kimya Teknologiýa fakultetiniň 1-nji ýyl talebi Gowans Murad Bagtul. Jemgyýetiň we döwletimiň iň ýokary gymmatlygy bolan adamyň saglygyny goramak Türkmenistanyň döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Hormatly prezidentimiziň ýalgyşçylygynda milli saglygy goraýyş ulgamyny hasa döwre aplaşdyrmak üçin täze belet maksatlary we wipeler goýulýar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy Türkmenistan 2022-2050-nji ýyllarda durmuş ykdysat taýdan ösdürmek milli maksatnamasy Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy 2022-2028-nji ýyllarda durmuş ykdysat taýdan ösdürmek maksatnamasy Türkmenistanyň prezidentiniň owgallaryň etrapbardaş şäherleriň we etrap merkezleriň ýylatynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini özgertmek boýunça 2028-nji ýyla çelli döwür üçin milli maksatnamasy esasynda Aşgabatda we welaýatlarda häzirki zaman ulmy klinik merkezler, şifahanalar, döwrewap derman karhanalary, saglyk öýleri urulýar. İnsan ömrüniň dowamlylygyny uzaltmak, eleterli hemde ýokary hili lukmançylyk hyzmatlaryny üstün etmek babatda oňat netijeler gazanyldy. Bu ugurda halkara hyzmatdaşlygy ösdürmekde. Dünýä bileleşigi aýratyny bütün dünýä saglygy goraýyş guramasy tarapyndan ikrar edilen nusgalyk işler amala aşyrylýar.
Şunun bilen baglylykda ilatyň saglyk ýagdaýy hasy gowlanýar. Adam ömrüniň ortaça dowamlylygy artýar. Türkmenistanda ilatyň ýaşaşdyrmyş derejesini gowlandyrmak, milli saglygy goraýyş we derman senagat ulgamyny kämilleşdirmek ugrundaky döwlet syýasaty üstünlikli dowam etdirilýär. Häzirki wagtda Aşgabat we Arkadaş şäherlerine, ýurdumyzyň welaýatlaryna döwrebap lukmançylyk hastahanalaryň ençemeti ulanmaga berildi. Arkadaş şäheriniň lukmançylyk klasteriniň önümçilik toplumlarynyň guruluşly işleri batly depderine alınıp barylýar. Halkara guwanamalar şol sany bütün dünýä intellektual eýetçilik guramasynyň halkara bürosynyň ýürüýte şahadatnamasy bilen bu ýerde öndürilen halkara standartlara we ekologik talaplara laýyk gelýän lukmançylyk önümlerine berilen ýokary bahadyr. Täze şäherde döwrebap lukmançylyk edaralary açylyp ulanmaga berildi. Şolaryň hatarynda köpügürlü hastahana, onkologiýa merkezi, enäniň we çaganyň saglygyny goraýyş merkezi, tiz kömek merkezi, saglyk öýü bar. Saglygy goraýyş we lukmançylyk ulgamyna maksatnamalaryň özgertmeleri amala aşyrmak arkaly garaşsyz hemişelik bir-tarap döwletimiziň saglygy goraýyş we derman senagaty ulgamyna täze ösüşler netijeli üçin edilýär. Şu pursatdan peýdalanyp biz türkmen halkyny awadan esrelti durmuşda ýaşadýan türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyz hemde arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Gahrman arkadagymyzyň, arkadagy gahrman serdarymyzyň janlylar sag, ömürleri uzak, tutýan tutumly işler elmizde marawaşlyklar wetlensin. Şu pursatdan peýdalanyp 7 aprel bütün dünýä saglyk güni bilen arkadagy gahrman serdarymyzy, bütün türkmen halkymyzy tüýs sürekden gutlaýar. Men Türkmen Döwlet Binaýarlyk Guruluşyk Institutunyň 2-nji ýyl talyby Hanyýeli we Ardagöl. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşynyň döwründe ýurdumyz adamlaryň saglygyny goramak we sagdym durmuş ýörelgelerini ösdürmek döwlet syýasatynyň möhüm urlarynyň biri bolup durýar. Adam saglygy jemgyýetiň iň gymmatly baýlygy hasaplanýar. Şonuň üçin hem her ýylyň 7-nji apreli bütün dünýä saglyk güni hökümeti ýeňden bellenip geçilýär. Bu sene adamlaryň saglygyny goramak, keselleriň öňüni almak we sagdym ýaşaýyş ýörelgelerini wagt etmek maksady bilen dünýäniň köp ýurtlaryna berilýär. Saglyk adamyň ömrüniň iň uly baýlygydyr. Sagdan adam bilim almaga, zähmet çekmäge we jemgyýeti ösüşine öz goşandyny goşmaga ukyply bolýar. Şonuň üçin hem saglygyň gadryny bilmek we ony goramak her bir adam üçin möhüm bolup durýar. Hususan da talip ýaşlar üçin saglyk gaýratyn ähmiýeti eýedir. Sebebi ýaşlyk döwrü adamyň geljegini dünýäde goýulan döwürdir. Talip ýaşlaryň sagdan bolmagy olaryň bilimini üstünlikli dowam etdirmek üçin möhüm şertleriň biridir. Okuw döwründe sagdan durmuş ýörelgesini berjaý etmek, bedentiýer we sport bilen meşgullanmak, dogry ýemitlenmek ýaşlaryň saglygy berkitmäge uly täsir edýär. Şeýle hem ziýan endiklerden daşda durmak, wagtynda diýil çalmak we arasaçylyk düzgünlüğünü berjaý etmek sagdan ýaşamak möhüm şertlerdir. Türkmenistanda ýaşlaryň saglygy goramak, olaryň sport bilen meşgullanmagy üçin giň mümkinçilikler döredilýär. Ýurdumyzyň turly künjeginde döwrebap sport toplumy, stadionlar we saglyk merkezi gurulyp ulanmaga berilýär. Bu bolsa ýaşlaryň sagdan durmuş ýörelgesini alyp barmagy uly mümkinçilik döredýär. Talip ýaşlar hem bu mümkinçiliklerden peýdalanyp turly sport görnüşleri bilen meşgullanyp öz saglygyny berkitýärler. Bütün dünýä saglyk güni münasibetli ýurdumyzyň ýokary okuw mektebinde turly çäreler geçirilýär. Bütün dünýä saglyk güni münasibetli ýurdumyzyň ýokary okuw mekteplerine turly çäreler geçirilýär. Sport ýaşlar saglyk ýörüşleri, maslahatlar we wagt nesihat uşuşluklar guralýar. Bu çäreleriň esasy maksady ýaşlaryň sagdan durmuş ýörelgesine bolan gyzyklanmasyny artdyrmakdan ibaratdyr. Saglyk bagtyýar durmuşyň esasy şerti bolup durýar. Sagdan nesil bolsa döwletiň we jemgyýetiň geljegidir. Şonuň üçin her bir talip ýaş öz saglygyny bermeli, sport bilen meşgullanmaly we sagdan durmuş ýörelgesini berjaý etmeliler. Biziň ýokary okuw mektebinde sportyň ähli görnüşleri bilen meşgullanmagy ähli mümkinçilikler döredilenler. Biziň ýokary okuw mektebinde ýygydarly turly sport çäreler geçirilýär. Biz talip ýaşlar hem turly ýaşlara gatnaşýar. Ha bugun bolsa bütün dünýä saglyk güni münasibetli turly sport çäreler geçirilýär. Şu pursatdan peýdalan gahrman arkadagymyz, arkadagy gahrman serdarymyzy, ähli türkmen halkymyzy bütün dünýä saglyk güni bilen tüýsürekden gutlaýar.
Biz yaşlara bilim almana, sport bilen meşgul olmağa şeýle mümkinçilikler döredip berýän. Gahrman arka dagly gahrman serdarmy ömürler, uzak janlar, sag bütün ýurt ähmetli tutýan tutumly işler rewaçlyklara wetlensin. Dünya içre artyar şöhrat şany Spordumuz boltaşdyr ýar dünýäni Türkmenistan watan sportyň mekany Ýaşa sen Türkmen sporty Men Türkmen Döwlet Näherlik Guruluş Institutynyň Kimya Teknologiýasy fakultetining 1-nji ýyl talim Hadywa Ejewil. Saglyk jemgyýetçilik gymmatlygy bolmak bilen döwletiň ösüşleriniň esas kesitleşisi hükmüne häsiýetlendirilýär. Adamlaryň durmuşy gönden-göne olaryň saglygy bilen baglanşyklydyr. Saglyk barada alada edilmeýän ýekeje döwlet hem bolan däldir. Saglyk baradaky alada ömrüň baradaky aladadyr. Türkmençilikde salamlaşylany hem ilkinji nowatda saglyk amanlyk soraşylýar. Ýerden görüşülende hem sagaman ördüňini diýip sowal berilýär. Adamlaryň saglygy baradaky alada jemgyýetde denan maşgalalara, çağalara we gartaşan adamlara nähil garalýanlygy bilen aýrylmaz baglanşyklydyr. Halkymyzyň toý desturlaryna, diş toýy, galpak toýy, sünnet toýy, leçek toýy, ak goýun toýy diýilen düşünjeler hem saglyk baradaky aladalaryň jemgyýetçilik esaslygynyň gözbaş alýar. Akyllar şahyrman magtumul prawdur bu janym lezzeti, saglyk onuň sultanydyr diýär. Halkymyzyň edep terbiýe ulgamynaky, täkide ýaşamak bawasynaky edem gylymlar hem saglyk hakynaky aladalardan gözbaş alýar. Saglyk diýmegiň manysyna dogry ýaşamak hakynaky düşünje bardyr. Soňky ýyllarda sagdyn ýaşaýyş diýen düşünje has ol ähmiýet berilýär. Saglyk diýilende adamyň sinesinä sagdynlygy barasyndaky aladalar göz-öňüne gelse-de, ol pikirleriň sagdyn bolmagyny hem aňladýar. Bilen ýokaraky jaýymyzda hem sport bilen meşgullanmak üçin ol mümkinçilikler döredilýär. Bütün dünýä saglyk güni münasibetli türlü sport çäreler geçirilýär. Menem şu pursatdan peýdalanyp hormatly prezidentimizi, gahrman arkadagymyzy, gahrman serdarmyzy bütün dünýä saglyk güni bilen gutlaýar. Gahrman arkadagymyzyň, gahrman serdarmyzyň janlar sag, ömürler uzak, bütün dünýä adamlar ähmiýetli, alyp barýan işleri elmi damar rewaçlyklara wetlensin. Men Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluş Institutynyň 2-nji ýyl talaby Nurnaýa Şahtenem. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkyş döwrüne, ýurdumyzyň ähli ularyna bolşy alsaglyk goraýşulganlary ötürmäk hem aýratyn berilýär. Adam saglygy jemgyýetiň iň gymmatly baýlygy bolup durýar. Şonuň üçin hem dünýäde her ýylyň 7-nji aprel bütün dünýä saglyk güni hökmüne giden bellenýär. Bu sene adamyň saglygyny goramak, sagdyn duruş ýolgatyny alyp barmagyň ähmiýetini wagt edýän möhüm günleriň biridir. Saglyk bagtyar durmuşyň esasy şert bolup durýar. Her adam bolsa ol durmuşyň ähli uğurlarynda üstünlükli gazanyp biler. Sagdyn adam bilim almakda hem zähmet çekmekde hem işçiň bolup durýar. Şonuň üçin hem saglygy goramak diňe bir lukmanyň däl, eýsem her bir adamyň ähli borçlarynyň biridir. Talip ýaşlaryň jemgyýetiň geljegidir. Ýaş nesillerin sagdyn bilimli we giň dünýä araýşy bolup ýetişmegi döwletimiziň ötüşi üçin möhüm ähmiýet eýdir. Şonuň üçin hem talip ýaşlaryň saglygyny goramak we olaryň sagdyn durmuşlaryny alyp barmak aýrat wajyp bolup durýar. Okuw döwründe ýaşlaryň beden terbiýe bilen meşgul bolmagy, sporta gatnaşmagy, dogry iýmitlenmegi, olaryň saglygyny berkitmäge ul täsir edýär. Sport beden terbiýe adam saglygyny berkitmegiň iň täsirli terişdelerini biridir. Sport bilen meşgul bolmak bedeni güýçlendirýär, çydamlygy artdyrýar we türlü keselleriň öňüne almaga kömek edýär. Bundan başga da sport ýaşlaryň arasynda dostlyk, jewsizlik we özara hormat ötürýär. Türkmenistanda ýaşlaryň sagdyn durmuşlara gatyny alyp barmak üçin giň mümkinçilikler döredilýär. Ýurdumyzda ýokary okuw mekdepleriniň sport zallary, meýdançalary we türlü sport toplumlary bar. Şeýle mümkinçilik talip ýaşlaryň sport bilen meşgul bolmagyna, boş wagtyna peýdal geçirmegine şert öretýär. Bütün dünýä saglyk güni münasibetli ýokary okuw mekdeplerine türlü çäreler geçirilýär. Sport ýaşlaryň saglyk görüşleri, duşlar we maslahatlar uralýar. Bugün biziň okuwymyzda hem sport çäreleri geçirýär.
Biz yaşlara okumağa, öğrenmeğe, giň mümkinçilikleri dörüp beren. Gahryman arkadamda köp sag bolsundan da aýdýarys. Bize sport bilen meşgullanmağa, bilim almağa, ol mümkinçilikleri dörüp beren. Gahryman arkadamyň, arkadaly gahryman sevdamyň janyr sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işleri elmizden marwat bolsun. Gül ojagyň behiştmidir, adamlaryň ýagşy zady, seninde ýurt nesiplidir, ýagşy döwran, ýagşy ada, ýyllar beýik taryh bolar, gadamlaryň garşylarda, ganat ýaýsaň asman saňa, şawadatlar mendilesler, öňe, diňe öňe, jan watanym Türkmenistan. Assalamu alaykum hormatly adamlar, gaderli sport jan köýerleri, asuda asmanyň astyna, parahat deminiň üstünde. Gahryman Mehriban arkadağımızın, arkadalı gahryman serdarımızın sayasyny pek söýgüniň eşletini görüp ýaşaýan Mehriban adamlar. Berkarar döwletimizin täze ýamynyň galkynyş döwrüne garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan, bedew batly atmyradyň mekany ýylyny Türkmenistan ýurdumyz bedew bady bilen öňe barýar. Bugün il bagtyar, ýurt parahat halkymyz arkadaly gahryman serdarymyzyň sayasyny mizemez güýje eýe Türkmen halkynyň at owazysy dünýäye ýaýraýar. Döwlet halky bilen döwletdir. Halky bolsa bir başa berikdirmek döwletiň başlygyna baglyr. Gepleşimiziň başynda biz siziň her biriňizi dünýädäki älim gowluklaryny arzuwlaýar. Bize şular ýalyk mümkinçilikleri döretip berýän, bize şular ýaly eşitli durmuşda ýaşadýan, biz üçin okumany, öwrenmäge, sport bilen meşgullanmagy giň uly mümkinçilikleri döretip berýän Türkmen halkynyň milli lideri, gahryman arkadağymyza peder ýoly münasip dowam edýän arkadagly gahryman serdarymyza köp sag bolsun aýdýas. Gahryman arkadağymyzyň, arkadaly gahryman serdarymyzyň janlary sag bolsun, tutýan tutumly işleri elmedama rowana ýollarda rowaşyklara wesenmegini tüýsüremizden arzu edýäs. Mehriban adamlar, gaderli sport jan köýerleri 7 aprel bütün dünýä saglyk güni münasibetli ýokary okuw mektebimiz bolan Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna hem sport hakynda taýýarlan gepleşigimize başlaýar. Elbetde gahryman arkadağymyzyň, arkadaly gahryman serdarymyzyň sayasyny Türkmenistan ýurdumyzda ilim bilim ulgamyny, medeniýet ulgamyny, sport ulgamyny hassa ulun serler. Elbetde ýurdumyzyň welayatlaryna, etrapçalaryna, şäherçelerini bir näçe sport tesgalary, sport toplumlary gurulup ulanmaga berilýär. Elbetde şol gurulup berilýän binalarda biziň turgenlerimiz, tälimçilerimiz diňe turgenleşäme galýar. Ýokary okuw mektebimiz bolan Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna hem okumak üçin ähli şertler, giň mümkinçilikler döredilen, elbetde talip ýaşlara okuwundan boş wagtlary sport bilen meşgullanmaga, elbetde kitapxanalarda kitap okumak üçin, otoglarda kompýuter enjamlarynyň enjamlaşdyrylmagy her bir talip ýaşlary diýsen begendirer, buýsandyrar. Ýene de bir bellek geçmeli zatlarymyzyň biri elbetde ýokary okuw mektebimizde sport merkezinde bir näçe ussat tälimçilerimiz
Ustad Halipa muallimlerimiz var. Elbette taliplerimiz hem sportun en çeme görnüşi bilen meşgullanyp geçirilýän ýarşlarda, universiadalarda, şeýle hem ýokary okuw mekdepleriniň arasynda geçirilýän ýarşlara gatnaşyp, bir näçe bayraklaryna hem manasip bolýarlar. Ähli taliplerimizi, turganlarymyzy gazanan üstünlükleri bilen, yeňişleri bilen tüýsüregimizden mähirlikleýär. Ýene ýokary okuw mektebimiz bolan Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna hem Halipa muallimlerimiz bir näçe taliplerimize sportun kuş, şaşka, futbol, voleybol, basketbol, görüş görnüşleri boýunça sportun bir näçe görnüşleri hem taliplerimize turganlyk sapaklaryny iýdige derli ýagdaýda geçerler. Elbette mähruman adamlar gadar sport jan köýerleri ýene-de bir agdap geçmeli zatlarymyzyň biri ýokary okuw mektebimizde sport merkeziniň ýol başçysy Begmurat Balakaýew. Bir näçe taliplerimize sportun bir näçe görnüşleri boýunça turganlyk işlerini hem alyp barýarlar. Ähli taliplerimize, turganlarymyza da gazanan üstünlükleri, yeňişleri bilen tüýsüregimizden mähruman. Mähruman adamlar gadar sport jan köýerleri biz gepleşigimizi muallimlerimiz bilen şeýle hem talip deňdoşlarymyz bilen dowam edýäs. Ine meniň sag tarapymda turan muallim Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bedenteri muallimi Atamurat Goçmuradow. Onuň aňarsynda oturan bolsa Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talibi Şagelli Salihow. Muallimimiz, talip deňdoşumyz biz sizi gepleşigimizde hoş gördük. Ine Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň saýasynda her bir günümüz toýdur bayramlara şanly senelere wesenýär. Her bir döwletli tutumlar amal aşyrylan işler halkymyzy begenlermäge buýsandyrmanyk durýar. Elbette Türkmenistan ýurdumyzda toýlar goşa-goşadan gelýär. Ine görüşümizde hemmemize ma'lum bolşýarlyk 7 aprel bütün dünýä saglyk güni münasibetli. Ine görüşümizde Türkmenistan ýurdumyzyň welaýatlaryna Aşgabat şähermizde bir näçe sport şäherleri iýdigderli ýagdaýda geçirilýär. Elbette diňe bir Türkmenistan ýurdumyzda däl 7 aprel bütün dünýä saglyk güni adyndan belli bolşýarlyk. Bütün dünýäde saglyga giňden dawaral ýagdaýda belenip geçirilýär. Atamurat muallim töhütdeşimiz bilen dowam etsek, elbette ine ýokary okuw mektebimiz bolan Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna hem ençeme ýylbäri bedenteri muallim hökmünde zähmet çekýän elbette bir näçe taliplerimize, turganlarymyza sportun görnüşleri boýunça okuw sapaklaryny, turganlyk işlerini alyp barýar. Elbette ine biziň Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň hem talipleri geçirilýän ýarşlarda, halkara ýarşlarda, universiadalarda, ýokary okuw mekdepleriň arasynda geçirilýän ýarşlara gatnaşyp, bayraklaryna hem manasip bolýar. Elbette biziň sport merkezimizde de sportun bir näçe görnüşleri hem hereket edýär we ähli mümkinçilikler döredilir. Ine Atamurat muallim şu geçiriljek 7 aprel bütün dünýä saglyk güni münasibetli bir öz ýürek buýsançlaryny aýdyp berýärsiňiz. Awol Muhammed Nazar dogry belläp geçdiňiz. 7 aprel Türkmenistan ýurdumyzda bütün dünýä saglyk güni bellenip geçilýär. Ol saglyk güni hemme welaýatlarda ullan bellenýär. Biziň hem Türkmen Döwlet Medeniýet Institutymyzda da bu çäreleri ýokary derejede bellenip geçilýär. Ýani siz dogry belläp geçdiňiz Muhammed Nazar. Biziň öz sport merkezimiz bar, oň ýol başçysy Balakaýew Begmurat. Bu tälimçilerimiz var, muallimlerimiz. Hemmesi yerli yerden taliplerin boş wagtlary özleriniň owurýan görnüşleri boýunça meşgullanmagy hemme mümkinçilikler döredilen. Şonuň üçin sapaklaryna boş wagtlary gelýärler, turganlaşýarlar. Olaryň iňçe sırlaryny biziň agdyr muallimlerimiz, tälimçilerimiz öwredýärler. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň agdyr muallimleri, tälimçileri bolup taliplere sporda olan hüweslerini arttırmak için elimizde var ne dersin? Bizim taliplerimiz ýokary okuw mekdepleriň arasynda geçýän universiadalara, spartakiadalara, umuman sport ýarşlaryna hemmesine gatnaşýarlar we bayrakly orunlara münasip bolýarlar. Ýene bir esasy belläp geçmeli zadymyzyň biri bizim ýokary okuw mektebimizde şunun ýaly saglyk günlerinde, saglyk bayramçylyklaryna öz aramızda fakultet aralarında, muallimlerin arasında, profesör muallimlerin arasında sport çareleri geçirilýär. Voleybol oyunu, futbol oyunu, basketbol oyunu, kuş, kiçi tenis, ulu tenis, umuman
hemme mümkinçilikler ödülen ýokary okuw mekdebimizde hemme mümkinçilik bar. Şonuň üçin ýokary okuw mekdebimizde ýarşlar ýygyry derli ýagdaýda geçirilip durýar. 7 aprelde de bütün dünya sağlık gününe esasen çareler uludan tutulýar. Şonuň üçin hemmeňizi 7 aprel bütün dünya sağlık günü bilen hemmeňizi düýs ýürekden gutlaýar. Hakikatten hem Atamurat Molim doğru beylek geçýäňizde, ine ýaňy özüňden beylek geçdiňizde. Elbetde şo geçirilen fakultetdara ýarşlarda hem ine ýokary okuw mekdebimiz bolan Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň hem molimleri, şeýle bedenteri molimleriň adyndan mundan başga Türkmenistanyň magtulma adyna ýaşlar goramasynyň şeýle hem Türkmenistanyň kärdeşler arkalaşygy tarapyndan hem bir näçe gymmat bahaly sowgatlar goşurulýar. Elbetde ähli ýeňiş gazanan talipden duşlarymyza da hem şol gazanan üstünlikleri, gazanan ýeňişleri bilen tüýsürimizden mährumlaýar. Ine Atamurat Molim, siz ençe milbäri sport bilen meşgullanýaňyz. Elbetde zähmet çekýäňiz. Mundan başga da siz spordyň futbol görnüşi boýunça bir näçe ýyl bäri toporlara gatnaşyp, toporlarda çykyş edip, bayraklarına münasip bolýaňyz. Mümkin bolsa Atamurat Molim şol ilk başda size spordyň futbol görnüşini size näil howaslardy? Şolar dogrusyny bir aýdyp berdiňiz. Muhammed Nazar doğru soru berdiňiz. Menem näme öz yetkinjeklik döwrümden, çağalyk döwrümden futbolu gowurýardym. Aşgabat şäheriniň 3-nji orta mekdebinde okuyan döwürlerim çağalyk wagtym sport topor açyldy. Onun tälimçisi Recep Murhaliyev, Danatar Gulhanow, şolar sport topor açdylar, men şoňa gatnaşyp başladym. Şoň bilen men futbol ýolum dowam etdi. Bir näçe yarışlara, ulu yarışlara gatnaşyp bayrakly orunlara münasip bolduk. Şol öz saýlap seçip alan ýolum bilen şu wada çenli dowam edip gelýän. Atamurat Molim bizem siziň işiňizde sport älemine ulusunduklara, ulu ýeňişleri ýetmeňizi tüýsürimizden arzu edýäs. Mundan beýlek de hem galamyzyň hem ýetip bolmagyny tüýsürimizden arzu edýäs. Şagirli sohbetdeşim bilen dowam etsek, elbetde sport bilen meşgullanmagy günnelik durmuş endiklerine ören, ýagny sport hemişelik hemra edinýän ýaşlarymyzyň köpelmegi her birimizi buýsandyrýan hakykat bolup durýar. Beden sagdyrlygy, akyl sagdyrlygy insanyň esasy baş baýly hazinesi bolup durýar. Biz näle gurupda durmuşda ýaşatymyz gelýän bolsa, saglymyzyň gadyryny bilmeli bolýar. Ine gahryman arkadamyzyň arkadaly gahryman serdarymyň saýasynda Türkmenistan ýurdumyzda sport ulgamyna has ulun serler. Ýurdumyzyň welaýatlaryna, etrapçylaryna, şäherçilerine bir näçe sport defgalary, sport toplumlary, stadionlary gurulyp ulanmaga berilýär. Elbetde şol gurulyp berilýän binalarda biziň turgollarymyz, tälimçilerimiz diňe turgunlaşamak galýar. Ine şagirli sizem ýokary okuw mekdebimiz bolan Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna hem okuwymyzdan boş wagtlaryňyz spordyň kuşt görnüşi bilen meşgullanýaňyz. Elbetde geçirilýän ýarışlara gatnaşyp bir näçe bayraklarına hem münasip bolýaňyz. Mundan başga da diňe bir sport bilen meşgullanman, eýsem sizem şagaryat älemine goşuk setirleri ýazýaňyz. Şagirli ine görüşimiz ýalyk 7 aprel bütün dünýä saglyk güni. Elbetde bul saglyga Türkmenistan ýurdumyzda, şeýle hem Aşgabat şäherimizde, welaýatlarymyzda giňden dawarly ýagdaýda belenip geçirilýär. Elbetde adyndan belli bolýar. 7 aprel bütün dünýä saglyk güni. Diňe bir Türkmenistan ýurdumyzda däl, eýsem dünýä ýüzünde giňden dawarly ýagdaýda belenip geçirilýär. Mümkin bolsa şagirler şu geçirilýän 7 aprel bütün dünýä saglyk güni geçiriljek çäreler dogrusyna şeýle hem öz ýürek buýsaşlaryny aýdyp berýäňiz. Başçysına Muhammed Nazar hakykatdan am döwür ömür bagtdan paýly, bagtýarlykdan serpaýly gahryman arkadaly gahryman serdarly gül goýuny bagtýarlyga weslenýän görkany diýarymyz we ajaýyp zamanamyz we bizem şol bagtýar döwranyny ýaşap kalbymyz alham duýgulary gurşawalýa. Ynha ýurdumyzyň bir awraýly ýokary okuw mekdepleriniň biri bolan Medeniýet Ocağımız olan Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyny okap, tälim, terbiýe alýar, okuwdan boş wagtlarymyzy peýdaly geçirmek maksady bilen institutymyzyň golaýyna ýerleşýän sport merkezine sport bilen meşgullanýan Halipa molumlardan özümize gerekli tälim, terbiýeler alyp, hatda bir turganlaşyp bir ýurdumyzyň içine geçirilýän
sport yarışlarına gatnaşyp hormat tatlaryna münasip bolýar. Yurdumyzda bagtyar ýaşlara sport bilen turgunlaşmagy, öz taglygymyzy dikeltmäge giň mümkinçilikler döredilýär. Şu zatlaryň sakatynda da döwrüň belent mektebi bir de ähli ulgamda başgalyp bolup duran gahrman arkadamyzyň hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň taýsy tagallalary dur. Ýani öz belleýsiňizi alan bir yurdumyz sport ýarşlarynyň geçirilýän merkezine urly diňe bir paýtagtymyz Aşgabat şäherinde de vilayetlarda, itiraf merkezlerine, hatta en çetki ovalarda, şäherçelerde de bir sport toplumlary, sport merkezleri kurulup halkın hyzmatyna berildi. Bir türkmen ýaşlar şol sport desgalaryna turgunlaşyp, saglyklaryny dikeldip, ýeň sorunlarynyň sanyny artdyrýar. Şu zatlaryň öýden bir watanymyzyň üstünligine üstünlik, şöhratyna şöhrat doşýar. Yurdumuzda türkmen ýaşlary sportyň durly görnüşleri bilen turgunlaşýarlar. 2026-njy şanly üstünliklere beslenýän Garastal Baky tarap Türkmenistan Bedew atly Atmuradyň mekan ýylymyzda da ýylyň başyna hormatly prezidentimiziň Manaka kinýarlygynyň Monte Carlo şäherine iş sapary bilen gidenni Galkynç milli at üstünläki oýunlar toparmadyň Manaka kinýarlygynyň Monte Carlo şäherine çykyş edip bir iktan halkara şahatnama münasip bolmagy bir watanymyzyň üstünligine üstünlik, şöhratyna şöhrat bolup durýar. Hakykatdan hem türkmen halky atagynyň ýerine toý bolar diýe behisli bedewlenmedi gözüniň görejine deňep gelýär. At üstünläki sport oýunlary bilen turgunlaşmak üçin paýtagtymyz Aşgabat şäherine de, vilayet merkezlerine de halkara atçylyk sport toplumlary açylyp berildi. Atçylyk sport toplumlaryna da bir bagtyar ýaşlarymyz turgunlaşyp bir at üstünläki oýunlary hatda bir kämilleşdirip, ösdürip, dünýä derejeli halkara ýarşlara gatnaşyp bir ýaşyl tuğumyz hatda belent parlatýarlar. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutu bolanlar bir şeýle yurdumyzda geçirilýän bir döwlet çärelerini, sport ýarşlaryny bir wagt etýän wagtçylar bolup durýar. Biz bagtyar ýaş nesillerin bir halkara sport ýarşlaryny wagt etýän wagtçylar hökmünde hünär alýar. Munha üstümizdäki Garastal Baky tarap Türkmenistan Bedew atly Atmuradyň mekan ýylymyzy bir wasp etýän bir täze edebi satym ýazdym, senariýam ýazdym, hem de pyesam ýazdym. Onamda bir atçylyk sport bilen turgunlaşma hormatly prezidentimiziň garaşdyrlyk ýyllar içinde bir türkmen atçylyk sporty bilen turgunlaşma giň mümkinçilikler ödüp berdi. Şol döredip berýän mümkinçiliklerini wagt etýän bir edebi satymy ýazdym. Institutumyzyň halypy rejissor Mollany Merdan Hannurdiýew tarapyndan Mollany Pesanak talipler teatryny şol edebi satymam sahnalaşdyrylyp otyr nesip bolsa bulan bir bayramçylyk sowgat bolar diýip umyd etýän. Mundan aşkada Can Rawaýat atly bir ýene de atçylyk sport bilen baglanşyk senariýam ýazdym. Onam Türkmenistan halk artisti Halypy Mollany Aşyrmyrak Gurbanow tarapyndan bir çeper film etmän meýilleşdirýär. Garasdyrlyk ýyllar içinde atçylyk sport bilen turgunlaşmak bir atçylyk sportynyň bir durmuşymyzda ornaşdyrylýy dogrusynda täze çeper filminiň üstünde işlemekligi meýilleşdirýär. Hakykatdan hem bir Türkmen Döwlet Medeniýet Institutumyzda sport bilen turgunlaşmagy, saglygyny berkitmäge giň mümkinçilikler döredilip berilýär. Institutumyzyň çäňinde hereket etýän bir ajaýyp sport merkezine Halypy Mollamlardan sportyň agyr atletika, ýeňil atletika, futbol, tennis, küş görüş şäly görnüşleri bilen bir özümiz turgunlaşýar, özümizde bir tejribeler toplaýar. Hakykatdan hem institutumyzyň fakultetleriniň arasynda da ýygy sport ýarşlary geçirilýär. Şol ýarşlara da işen gatnaşyp, öz talipden dostlarymyz bilen sporda höwesli gatnaşyp bir baýrakly orunlara münasip bolýar. Şu zatlaryň öýden bir buýsanlyrjy waka bolup durýar. Biz bagtyar ýaşlara Türkmen Döwlet Medeniýet Institutuny okudan boş wagtlarymyzy saglygymyzy dikeltmäge giň mümkinçilikler döredilip berilýär. Şu zatlar üçin bir ýene bir ýoly hormatly prezidentimize sag bolsun aýdasym bele. Ençemellerden her bir ulgamda zähmet çekken bagtyar raýat bir şanly toýlanmada, ajaýyp bayramçylyklanmada bir bayramçylyk sowgady bilen barmak ada töwrüli 7 aprel bütün dünýä saglyk gün münasibetli
Ençeme buytançlyk oşuk setirlenme döretdim. Bir mümkin olsa şol buytançlyk oşuk setirlenmedi illestem dokap beren. Sport ýarşylaryň merkezi watanmaz. Gahrman serdarmadyň bagt ýolunda sport ýarşylaryň merkezi watanmaz. Ýaş turganyň ýeňçe ýetden ilinne sport ýarşylaryň merkezi watanmaz. Kämil kaşan sport desgalamyz bar. Awraýaljak sport ussatlarymyz bar. Türkmen turganlaryna üstünlükler ýar. Sport ýarşylaryň merkezi watanmaz. Turganlaşyp hokkey, tennis görüşi, ýaş nesiller rowan şanly ýeňişe, älim siremengdäp nurly güneşi, sport ýarşylaryň merkezi watanmaz. Tuğumuz parlaýar, has belen şanly, giň dünýä tanally türkmen ikrary, ýeňişlerimiz artyp barýar, köp sanly. Sport ýarşylaryň merkezi watanmaz. Gujurly, hujugly turgan, sagdan ruhun göz başynda, gujurly, hujugly turgan, ýeňişe ter ýarşanna, gujurly, hujugly turgan, dowumly merdem şiirweden, bäslesin eder derweder, tuğumuz belent parladar, gujurly, hujugly turgan, göreş tutar, suwda ýüzer, tiger ýarşynda ozar, ýeňiş bilen dünýä gezer, gujurly, hujugly turgan, hemrasydyr üstünlükler, diňe ýeňer, pesten gitmez, sebäbi sen aslyň türkmen, gujurly, hujugly turgan, bagtyn duýup ajak döwrüň, ellen vermez ýeňiş ornun, sport sen hemraňdyr her gün, gujurly, hujugly turgan. Köp sawal şagirli, ine gepleşemiziň şerine bir näçe gyzykly söhbetler urunlar aýdyp berdiňiz. Şeýlen bir näçe gyzykly sport hakyna goşgular aýdyp berdiňiz. Biz hem siziň okugyňyzda sport äleminde ul üstünlikleri, ul ýeňişleri ýetmeňizi tüýsüregimizden arzu edýäs. Mundan beýlekde hem galamyzyň hem ýitip bolmagyny tüýsüregimizden arzu edýäs. Atamurat Molim şagirli Türkmenistan ýurdumyzda ýaşamak üçin, okumak üçin, zähmet çekmek üçin ähli şertler, geň mümkinçilikler döredilen. Elbetde şol döredip berýän mümkinçiliklerine hem Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyda federal münasip dowam edýän arkadagy gahrman serdarymyza her bir insanyň, her bir raýatyň, her bir molimyň, her bir talip ýaşlaryň bir öz ýürek buýsançlary bolýar. Mümkin bolsa Atamurat Molim şagirli siziň hem öz ýürek buýsançlaryňyz bardyr. Öz ýürek buýsançlaryňyzy bize seratan illeşlem aýdyp berýäňiz. Biz bagtyar talip ýaşlara şeýle bagtyar döwürde ajaýyp zamanada erkin okumaga, öwrenmäge, okuwdan boş wagtlarymyzda sport bilen turganlaşmaga giň mümkinçilikler döredip berýän döwrüň belent mektebi bize ähli ulgamda baş halypa bolup duran Türkmen halkynyň milli lideri, alim, gahrman arkadagymyza, hormatly prezidentimiz, arkadagy gahrman serdarymyza köp sawalsyny aýdýan. Goý gahrman arkadagymyzyň, hormatly prezidentimiz, arkadagy gahrman serdarymyzyň mertebeli başlar aman, canlar sag, il wagtly, umumy adamzat ähmiýetli alyp barýan tutumly işleri hemişe şan üstünlikleri, belent rowaslyklary weslentin. Fursatdan peýdalanyp 7 aprel bütün dünýä saglyk güni bilen gahrman arkadagymyzy, arkadagy gahrman serdarymyzy, mehriban türkmen halkymyzy tüýsüregimizden gyzgyn utlaýan gül goýuny bakywa täýärligi weslenýän toýlu diýarymyza hemişe ajaýyp toýlu günler hemra bolsun. Biz tälimçilere, mugallimlere, turganlere, şunun ýalyk ajaýyp mümkinçilikleri döredip berýän türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyza, arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsunlar aýdýar. Gahrman arkadagymyzyň, arkadagy gahrman serdarymyzyň janlar sag bolsun, tutýan tutumly işleri rowaç bolsun. 7 aprel bütün dünýä saglyk güni münasibetli Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyzy, hormatly prezidentimiz, arkadagy gahrman serdarymyzy, ähli türkmen halkymyzy tüýs ýüregimizden mähirli gutlaýar.
Köp sağ bolun Atamrat Molim, şagelli arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizim sizin arzuwlaryňyz şulýas. Elbetde gepleşigimiziň şu ýerine gelip bir näçe gyzykly söhbetli orunlary, şeýlem goşgy tetirler aýdyp berdiňiz. Aýdyp beren gurunglaryňyz üçin, goşgularyňyz üçin köp sağ bolsun aýdýar. Elmedama işiňizde, molimçilik käriňizde, okuwyňyzda ul üstünliklere, ul ýeňişlere ýetmeňizi tüýsüregimizden arzu edýäs. Sağ bolun. Mehriban adamlar, gaderli sport jan köýerleri, ýokary okuw mektebimiz bolan Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna hem taýarlan sport hakynda gepleşigimiz şulardan barat. Gepleşigimiziň ahyryna biz siziň her biriňizde dünýädäki älim gowluklaryny arzuwlaýar. Bize şular ýalyk mümkinçilikleri öğretip berýän, bize şular ýaly eşitli durmuşda ýaşadýan, biz üçin okumany, öwrenmäge, sport bilen meşgulanmaga giň uly mümkinçilikleri öğretip berýän Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyza peder ýol münasip dowam edýän arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýas. Gahrman arkadagymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, tutgan tutumly işler elmedama rowany ýollarda rowaşlyklary wesenmegini tüýsüregimizden arzu edýär. Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyzyň hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň saýasynda Türkmenistan ýurdumyzda ilim bilim ulgamyny, medeniýet ulgamyny, sport ulgamyny hassa ulunserler. Elbetde ýurdumyzyň welaýatlaryna, etrapçylaryna, şäherçilerine bir näçe sport deshalary, sport toplumlary, stadionlary gurulyp bolanmaga berilýär. Şol gurulyp berilýän binalarda biziň türgenlerimiz, tälimçilerimiz diňe türgenleşäme galýar. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna hem bir näçe halipa molimlarymyz, professor molimlarymyz, tälimçilerimiz hem zähmet çekýär. Elbetde talip ýaşlarymyz okuwundan boş wagtlary sport bilen meşgulanýarlar. Mundan başga kitapxanalarda kitap okuýarlar. Elbetde ýokary okuw mektebimiz bolan Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna hem sport merkezi hereket edýär. Elbetde bir näçe halipa molimlarymyz, ustad tälimçilerimiz bar. Sport merkeziniň hem ýol başçysy Begmurat Balakaýew bir näçe talip ýaşlarymyza, türgenlerimize hem türgenleşik işlerini hem ýygyderli ýagdaýda alyp barýarlar. Şeýlem talip ýaşlarymyz geçirilýän ýarşlara gatnaşyp, universiýadalarda, spartakiýadalarda, ýokary okuw mekdepleriniň arasynda geçirilýän ýarşlara gatnaşyp, biziň bagtyar talip ýaşlarymyz diňe baýraklaryna hem münasip bolýar. Talip ýaşlarymyzy, türgenlerimizi gazanan üstünlikleri bilen, ýeňişleri bilen tüýsüregimizden mähirli otlaýar. Ene ýokary okuw mektebimiz bolan Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna hem 7 aprel bütün dünýä saglyk güni münasibetli ene bagtyar talip ýaşlarymyz, halipa molimlarymyz, tälimçilerimiz bilen sport meýdançasyna hem sport çäreleri ýygyderli ýagdaýda geçirilýär. Elbetde bu çäre, bu sport çäresinde biziň bagtyar talip ýaşlarymyz hem gatnaşýar. Elbetde gatnaşýan bagtyar talip ýaşlarymyza da ul üstünlikler, ul ýeňişler arzu edýär. Mehriban adamlar, gaderli sport jan köýerleri ine dörejilik toparymyz bilen Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna hem taýarlan sport hakynda gepleşigimiz şulardan ibaret. Elbetde talip deňdoşlarymyzyň sport hakynda hem bu ýa aýdymlaryny tomaşa etdiňiz. Elbetde 7 aprel bütün dünýä saglyk güni münasibetli Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyzy, hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzy, ähli Türkmen halkymyzy tüýsüregimizden mähir otlaýar. Ýene ýaýlymda görüşýänçä, hoş, sag bolun.
Türkmenin bağıtın yüzünde gördüm, hücum edindi yerimden durdum. Arkada toparı diyen adın mı? Yenişli kollarım alfın yadılar. Arkada toparı diyen adın mı? Ovadan kollarım alfın yadılar. Bu makmal meydan misli gül asman, tırvel dostlara bildirken bana. Bu makmal meydan misli gül asman, tırvel dostlara bildirken bana. Bu makmal meydan misli gül asman, tırvel dostlara bildirken bana. Ederlen oyunu, götür yer göğünü, yenişler dilin, gülle diğer ömrü. Devre kalkınışın, spordun devri, bir de bu baktı, ferdarımı verdi. Devre kalkınışın, spordun devri, bir de bu baktı, arkada verdi. Bu makmal meydan, misli gül asman, tırvel dostlara bildirken bana. Bu makmal meydan, misli gül asman, tırvel dostlara bildirken bana. Bu makmal meydan, misli gül asman, tırvel dostlara bildirken bana. Assalamu alaykum hormatly adamlar, gaderli sport jan köýerleri. Asuda Asmanyň astyna parahat zeminiň üstünde gahrman mähriban arkadagymyzyň arkadaly gahrman serdarymyzyň saýasyny päk söýgüýüniň eşetini görüp ýaşaýan mähriban adamlar. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynyş döwrüne garaşdyr baky tarap Türkmenistan Bedew Batla muradyň mekany ýylyny Türkmenistan ýurdumyz Bedew Bady bilen öňe barýar. Bugün il bagtyar ýurt parahat halkymyz arkadaly gahrman serdarymyzyň saýasyny bizemiz güýje eýe Türkmen halkynyň at owazysy dünýäýe ýaýraýar. Döwlet halky bilen döwletdir. Halky bolsa bir başa berikdirmek döwletiň başlygyna baglyr. Gepleşigimiziň başynda biz siziň her biriňize dünýädäki älim gowluklaryny arzuwlaýar, bize şular ýalyk mümkinçilikler döretip berýän, bize şular ýaly eşetli durmuşda ýaşadýan, biz üçin okumany, öwrenmäge, sport bilen meşgullanmagy, giň uly mümkinçilikler döretip berýän Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyza peder ýol münasip dowam edýän arkadaly gahrman serdarymyza köp-köp sag bolsun aýdýas. Gahrman arkadagymyzyň arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, tutýan tutumly işleri elmedama rowany ýollarda başlyklara beslenmegini tüýsüremizden arzu edýär. 7 aprel bütün dünýä saglyk güni münasibetli ine ýokary okuw mektebimiz bolan Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna hem sport meýdançasyna medeniýet we sunat işgalleriň gatnaşmagyna, ýokary okuw mekteplerimiziň talip ýaşlarymyzyň, professor muallimlerimizin gatnaşmagyna ine sport ýarşlary, sport şäherleri geçilýär. Elbetde bu ýerde Türkmen Döwlet Medeniýet Institutymyzda hem sportyň ençeme öwrünüşi hereket edýär. Spartakiadalarda, universiadalarda, ýokary okuw mektepleriň arasynda geçirilýän ýarşlara gatnaşyp bir näçe baýraklar onlara hem münasip bolýarlar. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutymyzda da kitapxanalarda kitap okumak üçin, şeýle hem otoglarda kompýuter enjamlaryň enjamlaşdyrylmagy, sport bilen meşgullanmak üçin talip ýaşlarymyz üçin ähli şertler, giň mümkinçilikler döredilen. Ine bu ýerde bir näçe iýleşlerimiziň, talip deňduşlarymyzyň, muallimlerimizin aýdyp berjek gyzykly söhbetli urunlaryny siziň dikkatyňize ýetireriz. Biziň gepleşigimizden daşlaşmaň, biz bilen galyň.
adamlar, gaderly sportjan köýerleri, berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynyş döwrüne garaşdyry bakywy tarap Türkmenistan Bedewbatla muradyň mekany ýylyna Türkmenistan ýurdumyz Bedewbady bilen öňe barýar, toýlar goşagoşydan gelýär. Bizem bayramçylyk gepleşigimiz söhbetleşik arkaly dowam edýär. Biziň indi söhbetleşigimiz Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talibi Dilber Derýaglywy. Dilber, biz sizi bayramçylyk gepleşigimizde hoş gördük. Gahrman arkadağımyzyň arkadaly gahrman serdarymyzyň saýasynda Türkmenistan ýurdumyz Bedewbady bilen öňe barýar. Ine görüşimiz ýalyk 7 aprel bütün dünýä saglyk güni münasibetli Türkmenistan ýurdumyzyň welaýetlerine Aşgabat şäherini, Arkadağ şäherimizde sport çäreleri, sport ýarşlary ýygyderli ýagdaýda anyp barýar. Ine görüşimiz ýalyk biziň bayrak ujaýlarymyz bolan Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň sport meydançasyny medeniýet pudogyna değişli ähli işgärlerimiz ine sport ýarşlaryny, sport çärelerini geçirilýär. Mümkin bolsa Dilber şu geçirilýän ýarşlar, çäreler dogrusyna bir aýdyp berýäňiz. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwrüne gahrman arkadağymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň saýasynda sporta, saglyga ulunç berilýär. Durly sport meydançalary, sport dehalary açylyp, ýaşlaryň saglygyny goramaga we geljegine ulunç berilýär. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutymyzyň sport meydançasynda uly dawara, uly çäre geçirilipdir. Biz hem öz taliplerini duşlarymyz bilen şul dawara geldik. Bu ýerde Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň agdyr talipleri hem de muallimleri hem de teatryň medeniýet we sungat işgärleri sport çäresine gatnaşýarlar. Biz ýaşlara okumaga, öwrenmäge, döretmäge we gurmaga şeýle ul mümkinçilikler döretip berýän medeniýetimiziň sungatymyzyň hak howanlary gahrman arkadağymyza, arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsun maýdaryn. Goý gahrman arkadağymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň jallar sag, belemtaşlar aman, tutýan tutumly işleri elmydama rowaşlyklary wetsensin. 7 aprel bütün dünýä saglyk güni münasibetli gahrman arkadağymyzy, arkadaly gahrman serdarymyzy hem de ähli türkmen halkymyzy tüýsüregimden gutlaýaryn. Köp sag bol Dilber, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizem siziň arzuwlaryňyz şol ýaz. Aýdyp beren gyzykly söhbet orunlar üçin köp sag bolsun aýdýar. Elmydama işiňizde, okuňyzda, sport äleminde ul üstünlikleri, ul ýeňişler etmeňizi tüýsüregimizden arzuw edýäs. Bayramlaryňyz gutly bolsun. Sag bolun. Sag bolun. Men Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň Syýahatçylyk fakultetiniň bagtyar talibi Bägül Allaberdiýewa. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyş döwrüne gulleýän gulatjan Türkmenistan döwletimiziň her bir güni toýdur bayramlara, şan senelere, beýik üstünlikleri beslenýär. Her bir insanyň kalbynda gahrman arkadağymyda, hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyda bolan çäksiz söýgüsi, aýdymlaryň, mukamlaryň, desanlaryň, şahirana şygyrlaryň ösü bilen belentden belent ýanglanýar. Ýurdumyzda gelýän her bir günimiz toýdur bayramlara beslenip şan seneler bilen toylanýar. Türkmen Döwlet Medeniýet Merkeziniň sport meydançasynda uly şatlyk dawaral ýagdaýda sport çäresi geçirilýär. Gahrman arkadağymyzyň hormatly prezidentimiziň saýasynda türkmen sportuny ösdürmek, onu dünýä ýüzüne ýaymak babatda bir näçe işler dowam etdirilýär. Garaşdy bakywy tarap Türkmenistan Bedewbatly atmyradyň mekany ýylymyzda Aziýanyň merjeni hasaplanýan Akşäherimiz Aşgabatyň goýnunda ýaşaýan her bir türkmen ýaşlarynyň ýeňişli menziller bilen ak menzilleri illerlemegi bu biziň watanymyzyň Bedewbady bilen öňe barýandygynyň aýdyň suwtnamasydyr. Şu pursatdan peýdalanyp biz bagtyar ýaşlara okumaga, öwrenmäge, döredijlik bilen meşgullanyp syýahatçylyk pudomuzy dünýä ýüzüne ýaymaga giň mümkinçilikler döredip berýän türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadağymyza, hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýaryn. İl behwetli bütün adamzat ähmiýetli döwletli işleri dowam bolsun. 7 aprel bütün dünýä saglyk güni bilen gahrman arkadağymyza, hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza tutuş türkmen halkymyz tüýsüregimden gutlaýaryn.
Mähriban adamlar, gaderly sport jan köýerleri, bugün il bagtyar, ýurt parahat halkymyz arkadaşly gahryman serdarymyz saýatynda miýdemez güýjeýe we türkmen halkynyň at owazasy dünýäýe ýarar. Ine görüşimiz ýalyk 7-nji aprel bütün dünýä saglyk güni münasibetli bayrak ujaýymyz bolan Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň sport meýdançasynda sport ýarışlary, sport şäherleri ýygyderli ýagdaýda alınıp barýar. Bizim bayramçylyk gepleşigimiz söhbetleşik arkaly dowam edýär. Biziň söhbetleşigimiz Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talibi şeýle hem kärdeşimiz Tawus Mähmet Durdiýew. Mümkin bolsa Tawus şu geçirilýän şäherler dogrusyny alyp barýan işler dogrusyna bir aýdyp berseňiz. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynyşy döwründe garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan bedewatly atmyradyň mekaniýanyň her bir güni taryhy wakalara, şanly senelere, beýik zähmet üstünliklerine beslenýär. Şeýle ajab işden sakatynda bolsa gahryman arkadagymyzyň arkadagy gahryman serdarymyzyň ýaşlar syýasaty bolup durýar. Ýagny bilim ulgamyna, saglyk, sport, medeniýet ulgamyna bir näçe işler durmuşa geçirilýär. Türkmen Döwlet Medeniýet Instituty bilen bilelikde şeýlede bir näçe ýokary okuw mekdepleriniň arasynda Türkmenistanyň medeniýet merkeziniň sport meýdançasyna tüýün dünýä saglyk güni münasibetli bayramçylyk dawarasy uly şatlyk şowkuny bilen bellenip geçilýär. Bayramçylyk dawarasyna sport meýdançasynda hem bir näçe sport oýunlary oýnalýar. Ýagny medeniýet sunugy işgärleri özleriniň aýdym sazlary bilen şeýlede sirk sunugaty bilen bayramçylyk dawaramyzyň şatlygyna şatlyk, şowkunyna şowkun goşýar. Şu pursatda bütün dünýä saglyk güni bilen gahryman arkadagymyzy, arkadagy gahryman serdarymyzy şeýlede ähli türkmen halkymyzy tüý sürekden mähirli gutlaýar. Gahryman arkadagymyzyň, arkadagy gahryman serdarymyzyň alyp barýan beýik işleri elmedamara wajarsyn, ömürleri uzak, janlary sag bolsun. Köp sag bol Tawus, arzularyňyz hasy bolsun. Bizem siziň okuňyzda sport äleminde işiňizi, uly sünnüklere, uly ýeňişler etmeňizi tüý sürekden arzu edýär. Sag bolun. Köp sag bolun. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň Kitapxanaçylyk fakultetiniň 1-nji ýyl talaby Bekmuradowa Leyli. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynçly döwrüne sport şäherletini geçirýär. Bilim ojagymyz bolan Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň sport meýdançasynda sport ýarışlary we sport şäherleri geçirilýär. Bir näçe sport ýetkalary, sport stadionlar gurulyp ullanmana berilýär. Şol gurulyp berilýän binalarda biziň tribünlerimiz tribünleşmek galýar. Bundan başga da biz okuwdan boş wagtlarymyz öz sport merkezimizde sport ýarışlary, ýagny voleybol, basketbol, stol tenisi bilen meşgullanýarys. Menem şu pursatdan peýdalanyp gahryman arkadagymyzy, arkadagy gahryman serdarymyzy tüý sürekden sag bolsunlarmy aýtýaryn. Gahryman arkadagymyzyň, arkadagy gahryman serdarymyzyň tutýan tutumly işleri elmydama rowatçy bolsun. 7-nji aprel bütün dünýä saglyk güni münasibetli gahryman arkadagy, arkadagy gahryman serdarymyzy bütün halkymyzy gutlaýaryn. Mähriban adamlar, gaderly sport jan köýerleri, biz bayramçylyk gepleşigimiz söhbetleşik arkaly dowam edýär. Biziň söhbetleşigimiz Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talibi Gültäç Mähmet Geliýew. Gültäç, biz sizi bayramçylyk gepleşigimizde hoş gördük. Ine görüşimiz ýalyk 7-nji aprel bütün dünýä saglyk güni münasibetli Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň sport meýdançasynda ine medeniýet we sunugat işgärleriň gatnaşmagyny, ýokary okuw mekdeplerimiziň talip ýaşlarymyzyň, professor muallimlerimizin gatnaşmagyny sport ýarışlary, şäherleri geçirilýär. Mümkin bolsa şu geçirilýän şäherler dogrusyna bir aýdyp berseňiz. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe gahryman arkadagymyz, arkadagy gahryman serdarymyzyň saýasynda bütün dünýä saglyk güni münasibetli medeniýet we sunugat işgärleriniň arasynda
Medeniyet şäherçesiniň medeniyet sport merkezinde okudan daşgary oýnalýan sport merkezlerinde giňden çäreler bellenilýär. Okudan daşgary sport merkezimizde sport bilen meşgullanmak üçin ähli şertler döredildi. Bize şeýle ajaýyp mümkinçilikler döretip beren türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyz, Arkadagyly Gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýaryn. Gahrman Arkadağymyz, Arkadagyly Gahrman serdarymyzyň jallar sag tutýan tutumly işler elmide marawaşlyklara weslensin. 7 aprel bütün dünýä saglyk güni münasibetli Gahrman Arkadağymyzy, Arkadagyly Gahrman serdarymyzy ähli türkmen halkyny tüýsüregimden mähirli gutlaýaryn. Köp sag bol Gültaç, arzularyňyz hasyl bolsun, bizem siziň arzularyňyz şulýas, aýtyp beren gyzykly söhbetli görüňler üçin köp sag bolsun aýdýas. Elmide okuňyzda sport älimini ul üstünlikleri, ul ýeňişleri etmeňe tüýsüregimden arzu edýäs. Bayramlar gutly bolsun, sag bolun. Sag bolun. Mähriban adamlar gadar sport jan köýerleri ine görüşmede ýalyk berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynyş döwrüni garaşsyz baky tarap Türkmenistan bedew batla muradyň mekany ýylyny Türkmenistan ýurdumyz bedew bady bilen öňe barýar. Bizem bayramçylyk gepleşigimiz söhbetleşik arkaly dowam edýär. Biziň söhbetleşigimiz Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň uly muallimi Merdan Abaýew. Merdan muallim, biz sizi bayramçylyk gepleşigimize hoş gördük. Ine görüşümüz ýalyk 7 aprel bütün dünýä saglyk güni. Elbetde Merdan muallim bayramçylyk çäresi adyndan belli bolşy ýalyk. Bütün dünýäde giňden dawarlyk edy belek geçirilýär. Ine görüşümüz ýalyk ýokary okuw mekdebimiz bolan Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň sport meýdançasyny sport ýarşlary, sport çäreleri geçirilýär. Mümkin bolsa muallim şu geçirilýän sport ýarşlary çäreleri dogrusyna bir aýtyp berdiňiz. 7 aprel bütün dünýä saglyk güni münasibetli ýurdumyzda uly bayramçylyk dowrasy geçilýär. Şol saýasynda da Medeniýet şäherçämizin sport meýdançasyny medeniýet sunugat işgärlerinden birlikde bizim sport bayramçylygyny belläp ötür. Bizim şu Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň aýdymçyky Şeýer Ataýewiň ýerine ýetirmeginde institutymyza hereket edýän Miras Halkýolsan Toparyň birlikde sport aýdymyny halka üçin ýetirdik. Halka bir bählikli ähmiýetini nazara alyp Gahrman Arkadağymyza, Arkadagyly Gahrman serdarymyza Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň talipleriniň hem de muallimleriniň adyndan köp sag bolsun aýdýar. Fırsatdan peýdalanyp Gahrman Arkadağymyzy, Arkadagyly Gahrman serdarymyzy 7 aprel bütün dünýä saglyk güni münasibetli tüýsüregimden gutlaýan goý olaryň işleri bundan beýlegen bir wagtlara besledi. Fırsatdan peýdalanyp Gahrman Arkadağymyzy, Arkadagyly Gahrman serdarymyzy köp sag bolsun aýdýar. Goý olaryň zallary, sag ömürleri uzak alyp barýan işleri bundan beýlegen bir wagtlara ýar bolsun. Köp sag bol Merdan muallim, arzularyňyz hasyl bolsun. Bizem siziň arzularyňyz şulýar. Ine bayramçylyk gepleşigimizde bir näçe gyzykly söhbetli gurulmalar aýtyp berdiňizde. Muallim bizem siziň işiňizde ine miras, tan toparyň hem folklorlaryny, tançylaryny, işlerini, ul üstünlikler, ul ýeňişler arzu edýär. Muallim siziň okuwyňyzda, muallimçilik ýaryňyzda ul üstünlikler, ul ýeňişler etmeňizi arzu edýän. Sag bolun. Sag bolun.
Bahrawan adamlar gaderly sportjan köýerleri ine bayramçylyk gepleşimi söhbetleşik arkaly dowam edýär. Bizniň söhbetleşimiz Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň Bagtyar talibi Dünýä Ödel Agadyba. Mümkin bolsa Dünýä Ödel geçirilýän ýarşlar şu sport şäherler dogrusynda bir aýtyp berdiňiz. Berkarar döwletimizden täzeýän galkynyşy töwerine Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman arkada Gahryman Serdanowyň başda durmagyny insan saglygyny gorap saklamak, beden hemde ruhy taýdan saglyny ýaşy kemale getirmek, beden terbiýany sport ösdürmek bagtynda giň gelimli işler durmuşa şeýle. Bilşimiz ýaly aprel aýy saglygyň hemde ruhy benetiniň aýy. Bu aýyň dowamynda bolsa 7 aprel bütün dünýä saglyk güni halkara derecesinde dünýä derecesinde giňden belenip geçirilýär. Şol sanyna bu bayramçylyk biziň Türkmenistan ýurtymyzda hem giň gelime eýe bolýar. Bu bayramçylyk münasibeti Medeniýet merkezleriň sport meydançasynda Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň başgary beýlekli ýokarky jaýlaryň işçen gatnaşmagyna, sahnelerde Edward Uşak Korkodiýan medeniýet suňat işgärlerini işçen gatnaşmagyna hasy giňden bellenip, dawaran ýagdaýda belenip geçirilýär. Şu fursatdan peýdalanyp biz ýaşlara okumaga, öwrenmäge, döwretmäge mümkinçilik berýän Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman arkadan Gahryman Serdarymyň janlary sag bolsun, ömürler uzak bolsun. Alyp barýan iň bählisli, ýa-da adamzat ähmiýetli büyük işleri elimi dama rowaslara wesensin. Şu fursatdan peýdalanyp Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman arkadan Gahryman Serdarymyň agdyby Türkmen ilimizi bütün dünýä saglyk güni bilen tüýsüremden bährim dileýär. Köp sag bol Dünýä Ödel arzuwlaryň tatyl bolsun bilen siziň arzuwlaryňyz şulyas elmi dama okuňyzda sport äleminde uly üstünlikleri, uly ýeňişler etmeňizi tüýsüremden arzu edýär. Bayramlaryňyz gutly bolsun, sag bolun. Sag olun. Bahrawan adamlar gaderly sportjan köýerleri ine Türkmenistan ýurdumyzda toýlar, bayramlar ulaşýar. Görüşimiz ýalyk 7 aprel bütün dünýä saglyk güni münasibetli Türkmenistan ýurdumyzyň vilayetlerini, etrapçylaryny, Aşgabat şäherimizi, Arkadaş şäherimizi sport ýarşlary, sport şäherleri ýygy derli ýagdaýda alınıp barýar. Bizen bayramçylyk gepleşigimizi söhbetleşik arkaly dowam edýär. Biziň söhbetleşimiz Diyar jurnalynyň uly edebi işgäri Jumagelli Annaýew. Alipa ine görüşümde sizen bir çäre gözli şaýat bolýaňyzda mümkin bolsa şu geçirilýän çäreler dogrusynda bir sporda iş hakynda bir gurulňlar aýdyp berýäňiz. Paýtagtymyzyň iň gözäl güýçlerini biri bolan Medeniýet şäherçisiniň sport meydançasynda bütün dünýä saglyk güni münasibetli sport çäreleri geçirilýär. Çäre biziň bütün medeniýet ulgamynda zähmet çekýän ähli döwürlük işgärleri, başlar, faanlar, şahyrlar, ýazgylar, şeýle ýokary okuw mekdebiniň taýyplary gatnaşdy, eren gyzykly geçdi. Şu geçirilýän çäranyň esas maksady ýurdumyzda saglyk döwlet maksatnamasyny giňişen wagt etmekden, ýaşlarymyzyň berk bedenine saglyk ruhly bolup geçmegini aladyny etmekden, olary sporda bolan höwetini artdyrmakdan, umman raýatlarymyzyň saglygyny berkitmekden ibarat bolup durýar. Şaýarlaryň şu sporda bolan höwetini artdyrmak barada aladylle ýurdumyzyň tarkyn joklaryny sport mekdepleri, sport toplumlary gurulyp ulanmaga berilýär. Umman şunuky geçirilen sport çäresi ören diýsen gyzykly geçdi. Bir zatdan peýdalanyp Gahryman arkadaly Gahryman Serdarymyzy, bütün Türkmen halkymyzy şeýle bayramçylyk bilen tüýsürekden gutlaýan Gahryman arkadaly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürler uzak bolsun, alyp barýan ýakty işleri bundan öýlägem rowaşyklara weslensin. Köp sag bol Halipa elmi dama galamyzyň ýitip bolmagyny şeýle hem dörejilik äleminde, sunugat äleminde uly üstünlikleri, uly ýeňişler etmegi Halipa tüýsüremden arzu edýär. Sag bolun. Sag bolun.
Kahraman adamlar gadarly sportçulan köýerleri ine görüşmedälik Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň sport meýdançasynda taýýarlanan sport hakynda gepleşýär. Şulardan ibaret evletde bu ýerde talip ýaşlarymyz, bagtyar ýaşlarymyz, professor muallimlerimizin gatnaşmagynda, ýokary okuw mekdeplerimiziň talip ýaşlarynyň gatnaşmagynda sport ýarşlary, sport çäreleri geçirli. Elbetde bu ýerde bir näçe medeniýet we sanat işgärläriniň gatnaşmagynda aýdym saatly çykyşlar geçirli. Bu ýerde bir näçe iýleşlerimiziň, talip deňdoşlarymyzyň, muallimlerimizin aýdyp beren gyzykly söhbetli gurulmaryny siziň dikkatiňize ýetirdik. Gepleşimimiziň ahyryna biz siziň her biriňize dünýädäki älim gowluklaryny arzuwlaýar. Bize şular ýalyk mümkinçilikleri döretip berýän, bize şular ýaly eşitli durmuşda ýaşadýan, biz üçin okumany, öwrenmäge, sport bilen meşgullanmagy giň uly mümkinçilikleri döretip berýän türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyza beder ýol münasip dowam edýän Arkadagly Gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýjat. Gahrman Arkadagymyzyň Arkadagly Gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, tutýan tutumly işler elmadama rowany ýollarda rowaşyklara weselmegini tüýsüremizden arzu edýär. 7 aprel bütün dünýä saglyk güni münasibetli Gahrman Arkadagymyzy, Arkadagy Gahrman serdarymyzy, ähli türkmen halkymyzy tüýsüremizden mährurlaýar. Bu ýerde talip ýaşlarymyzyň, muallimlerimizin aýdyp beren gyzykly söhbetli gurulmaryň şeýle medeniýet we sanat işgärläriniň aýdym saatly çykyşlaryna tomaşa etdiňiz. Ýeni ýaýlymda görüşýänçek, hoş, sag bolun.
Heftäniň sport habarlarynyň şu sanynda. Sportun durly görnüşleri boýunça geçirilen ýarışlar şeýlede alnyp barlayan türgünleşikler. Bütün Dünya Sağlyk Güni münasibetli dagdan durmuşy wagt edýän dürli derejeli sport beýleşikler, aýdym sady medeni köpçülikligiň çäreler, dürli ýaşdaky raýatlarymyzy, türgenlerimizi we talip ýaşlarymyzy özüne jemläp, beden terbiýe sport hereketleriniň köpçülikligiň häsiýeti eýe bolmagyna uly itergi berýär. Paýtagtymyzda ýerleşýän Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň sport meýdançasyna medeniýet sunugat işgärleriniň şeýlede beýleki ýokary okuw mekdepleriniň talip ýaşlarynyň we muallimläriniň gatnaşmaklaryna aýdym sady sport çäresi geçirildi. Geçirilen bu çärede ýurdumyzyň ösüşlerini özgörüşlerini wasp edýän şowhunly aýdym sadlar bu ýere gelenleriň kalplaryny joşa getirdi. Häzirki wagtda gahrman arkadaly gahrman terdarymynyň tagallalary netijesinde adam saglygy hakynda aladanyň döwlet siýasatynyň möhüm ugurny öwürlenýäni hem bellemek gerek. Diyarımyza beden terbiýäniň we sportyň ösmegini, onuň köpçülikligini gadanmak möhüm ähmiýeti eýedir. Dawaranyň dowamyna gutluk sözlerlen çykyş edenler ýurdumyzda gahrman arkadaly gahrman terdarymynyň ýol başçylygyna, sport ulgamyna anyp barlayan ägirt uly işler, halkara sport beýleşiklerini gadanylýan üstünlükleri dogrusynda hem giň işleýin durup geçdiler. Mälim bolşýal häzirki wagtda ýurdumyzyň ýaş nesilleriniň döwri we bilim almaklary, sport bilen meşgullanmaklary, olaryň aň düşünjeli bolup, watanymyzda we il günümizde wepal bolup ýetişmekleri barada gahrman arkadaly gahrman terdarymyz tarapyndan ägirt uly işler anyp barylýar. Ýurdumyzyň ähli künjeklerini ýaş nesillerimiziň ýokary derejede we häzirki döwrüň talaplaryna laýyk bilim almaklary we sportyň dürli görnüşlerinden giňden meşgullanmaklary üçin sport maksatly desgalar ýygy gurulyp ulanmaga berilýär. Çärenin ahyrynda çäre gatnaşyjylar şeýle mümkinçilikler döredip berýän gahrman arkadaly gahrman terdarymyza özleriniň hoşallyklaryny bildirdiler. Häzirki günlerde geçirilen sport beýleşikleri ussatlaryň kemale gelýändigini tasdikleýär. Murat Garry ifadynäki Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetinde geçirilen ýarışlar hem talip türgenleriň tejribeleriniň ýokarlanýanyny hem äşkär etdi. Sportyň durly görnüşleri boýunça geçirilen beýleşiklerde talipler özleriniň ussatlyklaryny görkezdiler. Ýurdumyzda geçirilen sport çäreleri sagdan durmuş ýöregler bilen berk bagyllar. Halkyň abadançylygy, onuň durmuş derejesini ýygydyl ýokarlandyrmak, beden we ruhy taýdan sagdan berk bedenli, aň paýhas taýdan ösen ýaş nesli kemale getirmek barada alady. Ýurdumyzda döwlet siýasatynyň aýrylmaz möhüm bölegi bolup durýar. Gahrman arkadaly gahrman terdarymyzyň ösüşlerini nazarlayan özgörtmeleri bilen köpçülikliň beden terbiýe hereketini hemde ýokary netijeli sport ösdürmek, sagdan durmuş ýöreglerini kemale getirmek boýunça çäreleri milli taglime öwrüldi. Mälim bolşýal halkymyzyň saglygy abadançylygy barada alady hemde köpçülikliň beden terbiýe sagaldy sport hereketini köwüslendirmek gahrman arkadaýymyzyň we hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman terdarymyzyň ýygyderli durmuşa geçirýän döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Gahrman arkadaýymyzyň belleýişi ýaly sport bu güýç kuwwatyň, gözelligiň, sağlaşyň hemde täze belentliklere tarap ymtylmagyň aýdyň beýanydyr. Nyktalyşy ýaly sport ählumumy parahatçylygy, döwletleriň hemde halklaryň arasyndaky dostluk gatnaşyklaryna we netijeli hyzmatdaşlyk pogtalandyrmagyň möhüm şerti bolup durýar. Ýurdumyzda beden terbiýäni we köpçülikliň sport ösdürmek, ýokary hünärli türgenleri hemde tälimçiler taýýarlamak boýunça döwlet maksatnamalarynyň kabul edilmegi, bu ugurda toplumlaryň özgörtmeleriň amala aşyrylmagy aýdyň netijeleri berýär. Sport dostlugyň, hoşniýetli gatnaşyklaryň esasy guraly bolup durýar. Bu ýagdaýyň aýdyň ýüze çykmasyny sport beýleşikleriniň misalyna görmek bolýar. Bu ýokary okuw mektebindäki özara duşşuklardan ibaret bolan ýarışlar her bir türgeniň okuwyny öwrenmekligine mümkinçilik berdi.
Türkmenistan diyarymyz häzirki wagtda köpçülikliň sportu beden terbiýany geçirilýän döwlet hökmünde halkara derejesine münasip orny elýär. Soňky döwürde sport ulgamyna işçiň özgertmeler durmuş ornaşdyrylyp, ezber türgenleriň arasyna dürli derejeli sport ýarışlaryna giň gerim berilip, olarda uly üstünlikler gadanylýar. Ýakyny diyarymyzyň Lewap welaýatynyň Döwrewap sport tesgatyna spordyň gylyçlaşmak görnüşi boýunça Türkmenabad şäheriniň çempionaty geçirildi. Oňa ussat türgenler gatnaşdylar we öz ussatlyklaryny görkezmek hem başardylar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň saýasyna güneşli diýarymyzda sport ulgamy uly ösüşlere eýe bolýar. Döwletimiziň iň gymmatly baýlygy bolan insan saglygyny goramakda, sagdyn durmuş ýörelgesini halkymyzyň durmuşyna ornaşdyrmakda, ýurdumyzyň saglygy goraş ulgamyny dünýäniň ösen döwletleriniň derejesine çykarmakda, şeýle-de watanymyzda sporty gollamakda, ilatyň saglygyny berkitmekde, türkmen sportyny dünýä derejesine ýokary götürmekde ägirt uly işler durmuşa geçirilýär. Türkmenistan diyarymyz häzirki wagtda köpçülikliň sporty we beden terbiýany geçirilýän döwlet hökmüne halkara derejesine münasip orny eýelýär. Soňky döwürde sport ulgamyna işçiň özgertmeler durmuşy ornaşdyrylyp, ezber türgenleriň arasyna dürli derejeli sport ýarışlaryna giň gerim berilip, olarda uly üstünlikler gadanylýar. Ýakyny diýarymyzyň beden terbiýe sport baradaky baş müdürliginiň ýürütülüşdirilen Köştü we Şaşka mektebinde Şaşka görnüşi boýunça Aşgabat şäheriniň birinjiligini almak ugruna ýarış geçirildi. Bu ýarışa 70den gowrak türgenler gatnaşyp, öz okuýup başarnyklaryny görkezmek başardylar. Geçirilen ýarışda ýaş oglan-gyzlar özleriniň aň paýgasyny görkezmek bilen pikirleniş okuýubyny çeýleşdirdiler. Bu ýarış çekeleşiklik häsiýeti eýe bolmak bilen olaryň bu oýunyň sirli göçümlerini uly höwes bilen ele almagyna, bir-birler bilen tejribe alışmagyna hem uly mümkinçilikler ötdi. Ýurdumyzyň ýaş türgenler geçirilýän dürli dünýä we halkara ýarışlaryna gatnaşmak bilen şol ýerlerden baýrakly dolanyp gelýärler. Munyň özü bolsa, aň paýhas oýunundan türkmen nesliniň aňsat baş çykarýanlygynyň aýdyň şaýadydyr. Häzirki wagtda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne köpçülikliň beden terbiýany we sporty ösdürmek wezipesi ýurdumyzyň döwlet siýasatynyň ileri tuturýan ugurlarynyň birini ögrüldi. Şeýle siýasat milletiň saglygyny berkitmäge, sagdan we ruhy bilen ýaşlary kemale getirmäge gönükdirlenir. Döwletimiziň iň gymmatly baýlygy bolan insan saglygyny goramakda, sagdyn durmuş ýörelgesini halkymyzyň durmuşyna ornaşdyrmakda, watanymyzda sporty gollamakda, ilatyň saglygyny berkitmekde, türkmen sportyny dünýä derejesine ýokary götürmekde ägirt uly işler amala aşyrylýar. Adamlaryň saglygyny berkitmek, olaryň beden terbiýany günnelik hemrasyny öwürmek maksadynyň ugranyp geçirilýän ýarışlara ýaşlar işçiň gatnaşýarlar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne, hormat prezidentimiziň ýol başçylygyna, şeýle ýarışlaryň ýokary derejede geçirilmegi ýurdumyzda sportyň uly ösüşe eýe bolýanlygynyň aýdyň suwtnamasydyr. Diyarymyzyň Mary welaýatynyň Döwrewap sport tesgatyna geljek netliň beden taýdan sagdyn, ruhy taýdan ruh berent bolmaklaryna itergi berýän sportyň judo görnüşi boýunça okuw türgenleşik işlerini alyp barýan türgenlerimiz taýýarlyk işlerini uly üstünlikleri besleýärler. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne sportyň bu görnüşi boýunça alınıp barýan okuw türgenleşik işleriniň esasy maksady halkara ýarışlaryna ykjam taýýarlyk görmekden, şeýle ýarışlarda üstünlikli çykyş etmekden, ýurdumyzyň sport awraýyny belinde galdyrmakdan ibarat bolup durýar. Geçirilýän bu türgenleşiklerde türgenler özleriniň ussatlyklaryny artdyrmak bilen tejribe toplaýarlar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne bolsa, sport bilen meşgullanýan ýaşlarymyzyň sany hasda artýar. Olaryň sanynyň artmagy bilen bolsa, ýurdumyzyň dünýä sportyny uly awraýy eýe bolmagyna mümkinçilikler artýar. Sport bilen meşgullanmak adam bedeniniň sagdyn bolmagyna, ömrüniň uzamagyna täsir edýär. Sport şalasynlyk, güýçlülük, çakkanlyk, çydamlyk ýalygylyk häsiýetleri hem kemilleşdirýär. Sport diňe bir beden saglygyna däl, eýsem saglygyňa hem oňy täsirini ýetirýär. Sport bilen meşgullanýan ýaşlar ruhy bilen maksada okkunly bolýarlar. Ýaşlarymyz döredilýän ajaýyp mümkinçiliklerden peýdalanyp, özleriniň boş wagtlary okuw türgenleşiklerdir, ýarışlara gatnaşmaklary, olaryň öz saýlap alan ugurlaryny, ussatlar bolup ýetişmeklerine uly ýardam berýär.
Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne köpçüliklen beden terbiýany we sporty ösdürmek wezipeti ýurdumyzyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ogurlarynyň birine görli.